What's up? Gowmaya daýlanýar. Näme täzelikler, näme gurrunlar? Watan oglunary. Salamu alaykum. Waalaikum assalam, mälik goýmaýardylar. Şükür da, özüňiz näme? İşläp ýörsiňiz. Şükür, şükür. Salamu alaykum ildisler. Hemmeňizem harmy? Bar bolun armars diýär. Owa mälik bugünkü tema näme? Bugünkü tema var öken saýlam oturmadyň. Näme temany Bugün gurrun edip? bugünkü tema tilkler ýa-da şugulçylar diýelimi? Tilkiler ýa-da şugulçylar. Näme diýjek bolýan-da tilkiler hem däl möjek dersin geýinen goýunlarmy näme? Ya Ýok, başga bolýar. möjek mertebesine laýyk däl meniň aýtjak bolan adamlarym da. Ýöne möjek mertebesine laýyk da käşke möjek bolsalar. Yo, men aýtjanym möjek dersiniň geýen goýunlar diýär. Ha, o ýerde ýerine geldi. Şolar wada. O. Şu wagt mälik men YouTube'dan gündüllere ana işte olan soň ulukluğuma dakıp YouTube'dan datlary izleýän da şo Döwlet Baýhanyň bir nemesi var, patpişi var, Baky diýip. Belki senem tanıyansyň. Ay yok. Yok. Ol Döwlet Baýhan meni engelledi de, ýene şol Baky diýen oglun hemme şu wagtdan badyr belki biziň her kimiň nemetine girip dinleýär soňra bertesi gün Döwlet Baýhany ýetirýär da, ol YouTube'dan Döwlet Baýhany näme diýär bilýän. Näetdiň ay goýsan ay diýip ol owanyň gıýbatçy aýalary ýani onu dinläp Baky hemme kimiň kanalyna girip çykýar bir günde. Onam getirip oňa gurrun berýär. Ey. No. Son ýallanmaz bolan üçin şu ýagdaýa gelaýdy o etden men pikirimçe. Şol Baky diýen oglum bar. 200'lü. Howa. 200'ler oğlum var, näçe 200 var men bilemok. Ol Baky diýen ogluna nimede tanıyan onu. Nuram tanıya onu, ol beýleklerim tanıya da ol hemme kimini isläp çykan oglun. Hemme kimiň ýanynda isläp çykan oglun da. Kesinlikle. Ey, menime gawat gelen bilen gürleşýän we da olyn ýöne haramzatlyk ýa pitçiň atmak bilen gepleşenmek dogry bir iş edilsin diýip bar gepleşilýär. Menime adamlar var her iki gur kaçyp goýanmak da lüboý bilen gepleşýän. Haramzat bolsun, gow bolsun, neme bolsun bilýän. O aslında Psikologiýasyny var öwrenmek üçin gepleşmeler opşym şu gepleşmekde agdy berler amma şu gepleş başlandy döreýär men aýtjak bolýan bolsam. Gepleş bermeli. Wa alaikum assalam. Bek student salam. Malik, salam. Şükür o. Okapýarmyz ama. Hudaýa şükür ast ýavaş bolup durlar. Sen näde? Ey. Normal. Näme täzelikler? Täzelikler. Ýene de şu no tema var ýa-ni atlandyrsymyz ýaly. Goýun toy möjek dersini geýen goýunlar diýip atlandyrdyk. Onu şu arada näme diýip bilersiň? 200'ler var hemmemizden durmuşymyzy başymyzdan geçiren närsler diýip pikir etdim. Iň başynda da çurbanguly bar. Möjek dertini giyen goýun. Ay olar. Естественно, da olar. Görnüp dur o zatdan bary. Oňa näme diýmek bolar? Ay por. Да, Ай. можно. Az girelim. Näme sitler var? Здравствуйте. Sözler ne derler da. Ol çykyp gitdiňmi? Ya sen çykardyňmy? Yo, özüniň ara ýysykdym näme çykyp. Watan haklydyr diýe şunalary.
Selam aleyküm vatandaşlar. Wa aleykümselam özüňe de salam. Aleyküm selam, hoş geldin Vatan Hakkı'dır. Näle goňy tankar maty tamam kapetdi. Şükür o. Sen näçe? Ay goňy flash grotis. Vatana go lan senin diýenin ara bu taýa gelip biz zenge alıp nari. Biz bu taýda zaten eferde matkaydı görle oter sonra sıkıntı yok. Onun için näme bar baydan da näme? Näme diýse şonu diýsin. Yok, adam iki taraflı Bizde olur, bir zaten taraflı olur. Onun kanalına, onun kanalına, bunun kanalına, bunun kanal böküp verip, onun gıybatını, bunun gıybatını getirip. boş verin No, bu ne gıybetin hile vermesin olsun. ortada. Zaten şonu Yok, yazdı näme ben o diýdi? Näme diýdi bilýän otayda Nuri prosto näme diýdi bilýän şo Murat Gurban tutulan güni ay ol näme aýtdy? Hani mejada aňlamda aýtdy, mejada. Prosto aýtdy da, näme diýdi? Onda hemmemeden Bulgaristana gidel diýdi. Dogrymy? nereye gideldiydi? Nuri diýdi, hani şol Murat Gurban tutulan güni Türkiýe hökümeti bize seretmeýän bolsa diýdi, onda hemmemeden bileje Bulgaristana, Bolgariýa gidel diýdi. Granisadan geç gidel diýdi. Bilmedim ben eşitmedim öyle diyenler. Yok, şo wat Efirde ayıttı zanlyýarda mı? Yok, Nur hemmemiz bardı da şu canlıyında Nur Aydın vardı da onam şu bakı da var ekan onam Döwlet Bayhanyň kanalyna geçip onam abartıp gurrun öratý. O prosto aýtdy ona, ana dili uza aýtdy. Onda bizim gideli berdim Türkiýe hökümeti bize seretmeýän bolsa biz gideli diýdi. Yok kara ben sana bir zat diyeyim mi? Orada onun O diye manısı var. Yani orada onun şunun ya diyen özünün manısı var. Düşündün mü? Ben az şunu al diyeyim bilen mi? Şular barıp şu adamları yetirsin de. Şunun için aydılar bilen mi? Şunun ya adamları yetirsinler de aydılar o sözler. Sen şuna biraz düşün. yetirdik adamım Döwlet Mesela Bayhanyň bana şu. yok. Yok. Boş ver. Onlara da yetirsin. Az ben sana bir zat diyeyim. Nurine Nämetdi'den ona bilen mi? Aynı şunun yalaydı. Şaka edip ayttı ya. Yine dedi O halkım şu dedi bana telefon alıp mezada verin. anlamda aýtdy. Halkım dedi ne bana telefon alıp verin. Benim telefonum şunun yaldıydı. Maksadım gözüm götür özüne gitti. Avraya bilip yine Nur'a adamlardan pul çöplep telefon alyadı. Gözüm götür. Bunu şunun yalayıp ayttı ki bilen sen şu şuların gözü çıksın, şuları bilen mi? Şunu yalı bir psikologiyasını barlap görmek için, oynamak için şunu yalı gurrun et ya. Senin ondan arken bolar, barım aysa aytsın değilsin. Neme diyende bize ne? Yok yok. Sen neme? Senin yanlışanım oňa nemeden goşulan watandaşlarymyz var. Kanalyň Döwlet Bayhanyň kanalynda goşulan watandaşlarymyz var. Ol ýalňyş däl ol. Öyle diýse ol goşulan watandaşlarymyz arkasyndan gördüm. Men YouTube'dan ertesi gün dinleýän da günüden işte bolan kulaklygymda kyýyp YouTube'dan habarlar görüp oturýanda kim näme diýdi. Umuman kimin kimligi var iň soňunda ol wagtyňa geçme bilen belli boldy. Başgarak ýaman var saýlaman Yok, kapten ýaman. yok, mälik yok. Hana bir ellerinden gelen bir iş yok. Olan kanalı prosto kıyıvat edip oturan kanal. Hani bir elinden gelen bir projesi yok, projekti yok, bir zat yok. Dinle onun ya onun üstünden kıyıvat etdiler ya bizim üstümüzden ya başka birinin. Ey, gıyvat eden var köp bol. Bizem var elimizden hiç zat gelen ok konuşuyor. Halk bilen derdini şäýmetek başga elimizden gelýän zat ýokdy. Yok bari soňa bizim Şöyle näme olan planımız näme mälik planımız hani yaşları, gençlere yola koymak, hani kellesini açmak, yola koymak täze Türkmenistan hakymda. Doğrudan bilen proyektimiz da bu. no, Ýöne olur. esasy var şu halkyň gözüni açmak dary. O. Ýöne olan proyekti yok diňe onun üstüne bir gıýbat eder, bunun üstüne bir gıýbat eder. Böyle bir zat bolmaz, böyle bir zat nire açelli. Ey ol gıyvat etýänler var, ünsüzek bolsak başga şu ýerde gurrun eder ýaly başga da adam alan okda. Olaň ara nemesini açyp oturýar. Gıyvat eden var bolýa howly, kritika bolmasa ösüş bolanok. Bolya. Sürede aksa kolya sen onu hemen bir milyona getirip bilmeyen sen ondan arkayan bolay. Boş ver ne mi? İşte şonu Näme diýdi şonu diýsinde sırtlar başyndan asyn näme diýip gurrun etýän bolsalar, garalaýan bolsalar garalasynlar, şeýdip ýol alýandygyny etýän bolsalar. Hiç
meselesi yok. Nämet ýanam bolsalar. Yok garalasın mälik, garalasın da ýene tamam garalasın da ýene olan öz etjek proýekti näme? Şondan bir aýtdyrlar. Biz böyle yapacak. Bizim öyle yapacak. Proýekt ýok, olar bar nädi? Men dogrusyny aýtsam, çemen öre we Baýhanmy, ýene görmi. Adam nemesine kän bar, goýup biljek gäle şolar. Sebäp diýsen Marsdan gelen bilen düşünemok şolara, başga planetadan gelip düşünürmi? Halkyň bara nemesini oýlaýan oklar da. Şu halkım döwlet bähwitli gurrun etjäs. Halk bähwitli gurrun etjäs diýip hemmet goşadyrnak üçin näki zatlar. O waňlara keleýlerin gyýbatlar da diňläp görýän. Tak şu olardan tolk ýok, olaňa gurrunny etip oturýar, işem ýok. Özümiziň var derejemiz, şolaň derejesine düşürmek gerek geldi men aýtsak. Yok men Ben sana bir zat, kara vatan oldu. Ben sana bir zat diyeyim de o gözün etir. Mesela iki komanda birbirine karşı oynayabilen. Kaysı güçlü olsa şunu yenge. Yenilen komandanın hemşe de ağlap galya. Bizimki hem aynı şurada. Mesela hazır. Her komandada 11 adam böyle. Doğru o mu? Hadi şu 22 adamın poyna olmayara. ýöne senem haklysyň da bäri siýaset meýdany, bäri futbol meýdany däl. Mani surata karşılıklı oyun bulmak. Siyaset hem şunun yalı gidiyor. Sene karşı adam bolmalı, hükman suratta bolmalı. Sene karşı adam çıkıyor, sen hemmeni bir yan tarafı edip bilmeyin. Yok, doğru vatan halkındır. Senin aýtdygyň tam doğru da ýöne her aýdan adamyň bir proýekti vardır. Mesela muhalefet gelir Türkiýede, muhalefetiň bir proýekti vardır. Hökümete geçsem böyle yapacağım, böyle. Olan bir proýekti ýok. Diňe adamyň üstünden oturup gepede oturýar. Men şoňa janym ýandygy şo. Hey gepet ýany Tamam bolsalar. senin canın yandı. O şadana hazır sen vatana lazım bilen mi? Sen barıp şunun ağzını elinden tutup bilmeyin. Tut elinden tutanın elinden yana koyarsan yine gepleyer şu. Ne? Onu ne edip bizim oturtmalıyız? Boş ver gürler. Kuyunu gördü de dör deyipdirler da taksi dolardan va özün üýtge dör da tipa nemelere garaşma kino opasına basılanlar olurum. Ay yok ya, Saniye yok men kanada onu yok. demeyeceğim o. Mälik Saniye olur kanada diňe şol var ana nemelerin ortasana biziň öz muhalefet karşıdaş sana özlemez karşıdaş görüp ýören adamlaryň hökümde olur diňe iň bilimli adamlar olur. Biz bilimli ilmli däl. Diňe olur ilmli bilimli. Alamyy bilimi ba bolsa on ýalak gurrun etmez. Şeyler ýumşagyrak aýdaýynlar, dilime düşerin bolmasynlar bar. Ay yok yok dilim bozma menim bozup da meni engellediler de men bozup olary näçe gerek söýükdim de. Teman var, wopşe mogdu var üýtge dörýän näme bolanda. Nirde kurýar adamyň. Bir tolka. Nämen başga bol nähili bol. Başka bir temamız da var. Türkmenistan'da şu korona gırgınçılığı var. Ana bol. Adamlar ölýär. Her kim her hojalykdan ýakynlaryny ýitirip durlar. Näme üçin halklar sesini çykaran ok. Şeýman näýlik bolýan. Osya boyun alanok. Undam dün Mälik okuwlar birinji oktyabra çeli yapylypdy, dogrumy? Onam bar azatlykda birden var okuwlar hem şu gün başlap bir diýen ýaly edip aýtdylar. Azatlıkta meniň çağırmam bugün çağırıpdyrlar okuwa. Aýba. Bu nähil muňa nähil düşünmeli dün berdi Muhammed ogly Serdarym ana altın däneler, merjen däneler dip ol çağlaryň arasynda ýaňlan diýarym ýani dat geçirip hemmesine sowgat paýlap ber. Çağlary toplap. Bu opşy halky gyrgynçylygy berip otur. Ogly Ataklara teret halklarda düşünmeliler. Şu haramzady
öz halkyny ýigrenýänini halk düşünmeli. Olanary halk şoňa bilemok, bizden has gowy düşünýändir belki. Ýöne garşylyk bildirenýän oklardyr. Mende başga bir pikir var. Mälik, mende başga bir pikir var. Sen gatylýanmy, gatylýanokmy ýa watan halkyndyr sen de gatyljak bilemokdy. Şul bolup Türkmenistanda bolup ötüp duran zatlar Gurbangulyň agzyna gulagyna baryp ýetdämi? Ýa ýetenokmy ka? Bilýändir. Ha? Bilýändir. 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 Prosto Şu sözüň endi men hazır biraz öz düşünjemi aýdaýyn da. Sen endi gowja edip dinle. Häzir bilýänmiş 10 günüň içinde 15 günüň içinde efir näli kızıp näli gürrünler bolýar bilýänmi? Şu efirlerde hem görüp oturan bolsan Türkmenistanda dolar näni uçtu dep näçe adam jalyp edip oturan dolar bak hemen düşürüp başladılar. Gözüňe ýetir. Eşitmese bu zatlar bolmaýar ýöne bilýänmi? Hemme zady ular görüp eşidip otyr. Yok, bakalar mening diýjek bolany bolan arada paýlaşyp. mening diýjek bolan mana ol velosipedden düşüp ata minip atdan düşüp maşina minip aýlanıp ber onuň bu halk bilen aladasy ýok şoňa baryp ýetdämi ýetenokmy? Ol öz keypine ýaşap bilen adama özi başga bir adam o nemede görenok bul o sebäpden soradym. Täze näme üçin adýanyň önem gören bolsaň velosipedden düşýär atym öz nämemiş din zalyp bermiş. Halk kırgınçylykda Halk var hakyny gözlemese. Ölýän hem bolsalar var hakyny gözlemese dagam ölýärler. Ana şeýlere. o sen diýdiň hakly, sen hakly. O köçe çykyp awtomatyň okundy öleniň näme, yatan ýerinde korona ýakalap öleniň näme? İkisiň bir zat. Şo da şoňa düşünmeli. Olayny var biziň adamlarymyň bilemok. Düşünemok wapşe. Hiç ýer ananç ýok, Hudaýa ananç ýok. Ýerde bara özlerine gitçik Hudaý ýasap böler, ýagny Bermuhammedowy. Ondan soň bulan janlaram toşap, ondan soň men näýle bir zat aýdyp diýip bilen bulara. Özleri ama ullokan adamlar. Özleri ullokan adamlar emma akyllary gysgadyr. Akıllar gowy bular, akıllar gowy. Mälik, akıllary ýaman gowy işleýär. Akılları var işleýär ýöne diňe özlerini işleýär halk bähbit. Hiç kim agdy berleşeýin ýene deýin onu ýalpyr ýok. Diňe özlerini. O da gitdi. Gitdiler. Tak, Alihan alyan. Bek student dostu biraz garaşarsyň da. Gelecek wagtda mälik men çykaýyn. Salam aleykum. Salam Aleyküm selam, Alihan hoş geldin. Hoş bulduk. Malik, sen näme üçin muň ýaldyň inim? Men amara ýüregim biraz soğuday var. Bir zat düşündireyim sana. Aha. Indi akıl beremok bilenimden aýtdan sana. Basa. Bu sen şoň ýaldyň, sen şu hazır şu pikiriňe ne dip geldiň? Şu hazır sen hazır bu 5 ýyl bundan öňe okuwa gitmeden öňe alaly. Hazırky durumuňy alaly. Sen ne dip geldiň şoňa? Alihan bu soran kime? Yo, Mäli. Ha, Mäli. Men var şulaň var etýän zatyny başymdan geçirip onu soň düşündüm-de. Şulaň var etýän buzulup üstüne. Значит, dinle. Wagt gerek, doğru değil mi? Wagt gerek. Wagt gerek. Var usili şoňa elde düşündüň? Var usili hazır ene Taganowa. Aha. Nuraga. Şunda agitatsiýa da o ene şuňaly sen seret, deňeşdir, gör, pikirlenip gör, soraň bolsa gel. Men sana şoň alternatiwasyny aýtýan. Dogrumy, ýokmy, düşünäňmi? Потому что dinle, açaň Türkmenistan habarlaryny, tamam mı? Ene açtyk.
Mene premier Türkmenistan olup ben Türkmen televizyonasını gören adam der. Ne için? Ey, dine gitti onlarda bir zat açtı. O ya oğlu bir zat etti. Ya ne bileyim velik sürdü ya motor sürdü. Ondan sonra o gazete açan, gazete gören o in ulu listin %75'i onun suradı. Her liste. İyi yok hiç el haber. Düşünen mi? Bolya da şu bir zaголовканы 2-3 gün gaytalayalar bilen şu bir zaголовканы. Awa Atamızda agitasiya haber yok. propaganda gitdi o döwlet mediasynda da diňe mehriban arkadaşymyz saýatynda ýene olbay o zatlar ýasny da ýöne halkdan bary nähirek Yo. adda çağıraşmaly. Seret. Indi senin yankı yine dönüp gele senin aydan zadyňa. Awa karangla yiğitler bizlere ne to что biz söýdirmeli özümüzü. Söýdirmeli karoçi bizi gördürme için etýän zadymız değil bu. Bizim etmeli işimiz nadan moment düşünmeyen adamlara примерно şu nif politiki da вот hissada bilmeyen adama просто ova tunelin aňyr ucunu görkezmeli. Ine şuday da ýakty var diýip düşündük. Ine etmeli işimiz. Düşünäňmi? Правильный sözler bilen düşündürmeli. Düşündük. Ova näme üçin korrupsiya? Korrupsiya näme getirýär? Sonucu näme? Soňunda näme garaşa bize? Şu gidişimiz nire gidiyordu? Sonucu näme? Düşünäň günde erinmeden şunu gurrun etmeli. Düşünäňizmi? Ine näme Doýstlar, etmeli? Alykan, sen Soraw aýtjak jogap bolýanyň alışmaly. sen aýtjak bolýanyň şeýle biraz aşagyrakdan başlamaly diýjek bolýan da görmel bar ben Benim- kommersiýadan başlamanda. Başlama. Kara bizlerde birinci stupenka ine birinci stupenkada durus hazır. Düşünäňmi? Tuk Aha. bu duruşumuz примерно maňa göre bolanok. Da men erti nesip bolsa o gidecek derneğe gidip bir çay içi gelecek inşallah. İnşallah Barın. Allah izin verse. O gidip bir çay içi gelecek. Sana açacak zadım şu. Bu duruşumuz bolanok. Bu gürleşmeli zat, aydılmalı zatlar aydıldı. Yine hem devam etmeli. Görmeyenler var, eşitmeyenler var. Düşünen mi? Biz şu bir platformada aylanıp yiyoruz. Düşünen şu bir platforma o da TikTok platformasında. Bizim etmeli işimiz YouTube hem yerde. Böyle utuğu yaktın ova bize eşitmeli. Düşündün? Ova maşina oturdun laboyda bizi görsünler. Düşünen mi? Radyonu açtın bizim ses çıkmalı. Düşündün? Yine ne etmeli? Başka zat yok. Bağışlar. Gitlerin için- propagandası. Şoň üçin aýtjak zadym size sen yankalı sen nabarot sen az şitaýsan bir efir açtın. Sana hazır 43 erti birün 400 adam. Sen şunu var sen şunu müň etmeli. Sen özüňe tsel goý, müň çekmen şunu. Gelen var efire korkmadan al. Korkma al, gürleş. Переубеждать etjek bol. Переубеждать etjek näli? Göreňe uj tupik bolanok yenem gowy söz bilen sövmeden düşünäňmi? Eğer sen bu yola düşdüňmi? Diňe sövmeden rovny çotky. Sen näme diýsem, sen imini türkmençiliğin yüzü sen az nadanıma men. Düşünäňmi? Yüzüňi açyp sen oturupsan. Значит, sana seretýär. Şutaýdan gürleýän sana seredip aýtýar. Sen türkmençiliğin yüzü. Düşündün? Şoň üçin ýalňyş düşünmeme sana ya bir упрекать edemok bir zatda. Ýöne sen выражениň выбирать etmeli. Şunu açak bolatyn da. Düşünäňmi? При всем уважении, любой kim bolsa, o böyle debil bolsa da biziň debil, türkmen debil düşünäňmi? Türkmenistanyň raýaty. Düşünäňmi? Sen şonu bilmeli. Öyle de değil mi Alıkan ya? O kadar debil de değil ya. Öyle şey gerek yok. Yok, düşünmedin sen. Efire gelere debil var. Düşünen mi?
Ha. köpüsü gelere içkili ya yine bir zat yine bir zat o samsıklar gelere o Eziz Berdi Muhammedov diyende o yine de şu bizim Türkmenimiz düşünen mi? Yok O emme söysün. şu Umuman Türkmenimiz umuman var hem Alikanlar Yok. sözüňizden bana O böleýän söysün. şu neme diýilýär-de ne buvayt plakhyk diýdi buvayt ni informirowany diýilýär. Sen aýtjak Eyvallah. boýan var şu da. O söysün da o söysün. Sen şonu bara şunyalı etmeli sövmeden prosto bara mazara tıkmalı düşünen mi? Sen Tak watan Aydot ulu ine bir sen geldi diýe açıklı ony bolmalı. alaýdy şonu. Bor men çıkayım bor. Aga, Yo Alikan dowam etseňiz etme bir gelip durýan. Tak koşaýna. Ona geçirem o. Yapmam o. Assalamu Aleyküm. aleyküm Gowma selam. da ýaşy. Komşan kalıklaňyz. Şükür oy. Şükür bola. Tak gowuşdyň sesi eşleýän ýa gowunma mı? Men. Ay ikinci akşam giraymadım. Telefonu täze geçirdim de bunlarda başka hasap yok. Dogry. Berdi aldı ne? Hoş Ne o? geldin. Bir- Yani Yani normal akıl mı? verdi, akıl verdi, olam aldı. Beren almasın hayt. Akıl. O. Nura. Tamam, berende de almayanlar var. Ha sen o temada indi düşündüm. Doğru Yo. ettin. Yine şunu açacak olan Nura. Yeneğim var. Yeneğim şu ne diysem. Şitay biz ne bileyim organizasiya oldu da bu artık Türkmençilik. Düşünen mi? O Hava. aytana organizasiya oldu. Значит ne mi Nura? Biz любой biri bilen diskussiya girip bilmeli. Tupoy, piyan, alkaş, narkoman. Главное Tamam. Türkmen olsun. Любой biri bilen diskussiya girende ile düşüntürüp bilmeli pozisiyamızı. İň bolmanda sen dinle son alarsın. Sen Tamam. dinle. Garaşcanlar var. Всё, öwrük koýarýan. Şunaň Nura. Hava şol Şu- ýolun başda prinsipimiz da şol, eger sövmese mertebemize yetip saat edip paýşdylar olmasa çıkarmalylar, blowam etmeliler. Ýöne käbirleri ştaýk gelip neme diýetdi, temany ütgetmek üçin ýürüti aşakdan provosiru diýdiler, ana olar uje dinlemek niyeti yok, olaryň düşünmek niyeti yok, ana olar sırazu sessiz alýas ki birazcık dinlesin Ah. ki Eyvallah. Söýse de, primoy efirde söýse de Nura sessiz almaldan özünkini aýtmaly. Ta özü çyky gidinçe. Da primерно şuňaly bolmaly. Biz aýtana seret gün-günden bizi tanotylar, eşide otylar. Ýöne az adam tanıya, az adam. Köpüsü aýtana bilet bar platformalar. Meğerti nesip bolsa saat näçede açaňyz Nura? sevdim. Ha, yok. Söylediğin diyende bu как bu şu связка slov da bu. Bağlayıcı bir sözler. Yo, Näçe käwatda açaňyz inşallah. söwüp durmaly bar. Men söwmen gowy görýän makçat. Yok, Ya da Serhat, Meniň wara efirim benim- ýaman efir alyp barjak bolun pastaýan doň ya menki. Men atçan bolun ýören okşuý. Hiç ýyly. Ana on bir pikni öýdemede de atçan sesin gitdi diýe, nämetdi diýe. Yani men açsam, imенно şu Türkmençilik kanaly ýene biri başga öz internet bilen açyk görsün de watandaşlar. Men internetim dewam ya ýürüti gassýalarmy bilemok. Bir arkayn bir neme geçip bilemok. Olam ünsün öyle nemeň soňya, ondan iýleşdirem şol ýaly. Birazcık şu internetli meselen men çözmesem boljak gel. Bilemok özüm telefonuň internetinden girýän o öýümde Wi-Fi emma şonka gitmän Uza telefonuň yarım internetde geçti. Gowuşdy düzemen geçdi da şonu. yo bir özüm padwalla ýaşamak o bir 3-nji 4-nji tarzda ýaşaýan ýani internet sügat gülýaly antena polny ýöne doň ya. Men hayran bolýan idi. Nädip 4,5 G internetim ma we nädip doň ya men şoňa hayran bolýan.
Birazcık şu tarafı var bolmasa Häzirem açaýyn niye oturdum nansaňyz şu wagt naharyp yetişdim şu udokluğun derneğin bankın notaryusyň arasynda gidip gelip şoda ýönem etdim. Zaten düýün bazar uny o bazar uny pikniğe taýynyp görmek üçin hem öňünden onu ýasatmaly, muny etmeli, oňa karar almaly, etmeli işleri var da hemme zadyňam düşünýäňizmi? Boş geçirip bilemdi. Soramadığım näli geçti. Mene bark bilem ok. Yerime adam tap bilem ok. Go geçti mi Nura? Yaman gowesti ne 4 tane velosipedli studentler gawatdelli. Bular bilen diskussiýa geçdik arasynda. Olaram düşünýärler hemme kişi hemme zada düşünýär ýöne Başga Doğru, yani doğru. biziň durdy. halkymyzyň bara neredin o oyun ýan oyunlary öňsüz vermek isleýänler. Ine näme üçin soňky döwürler käbir kanallar oturup efirden bir de näme etýärler? Agdalyk ýalak wit berýärler. Şo wit bermeň özüm halk agdy bir däl diýdirmek üçin edilýär. Olar ýürüýte teň bilen alalaşmayan kişi bolan bolup, ol bazardaky şermenli aýallar ýalak bolup teň bilen goklaşyp Teňlen koklaşan olup efiri bolo nemetçek bolup aýalap, onuň gidine şeýle olur beýle zat diýişdirip halkyň Özüň gözünde agitasiýasyny etýär-de bolsun. däl etmek, agdy bir däl edip görkezmek. Özleri bir sanasaň 4 sanjak keljüje Yo. ýalyp nime bolyn? Yani bularyň içinde maksat halka şo biýdi bermek. Şo biýdi bermek şol seredin görýäňizmi? Türkmen agdy bir Halkan borç watanymy ýerdek diýär-de bolyn. Bir mun çykyp hiç bilermi? atan hiç atan agdy bir borç Dur, bilmeýän azıcık manyda bir minut. etýär. 1 minut çıkarmaz 2 minut açacak zadım var. Nura şu zat soracaktım senden. Bu dernek dediğimiz sen şunu al bir zada kömeği etyen doğru değil mi? Dernekte adamlara. Davut o derdine seredip bir çare bulup bilen adam sen doğru değil mi şu dernek? Dernek dediğimizde. Cemiyetçilik kurumu näme diýýär watandaşlar? Häzir antak ýaňy ýörjen. Na şodu men daja şuny aktym diýenler. Yok, Şoduň pul meselesi. Şoduň 200 lira pulu var. Yani intak boru ütköşük demesem yok. Ben halktan kimden näme pul berse aýdar durur ne tip bolsa derneğin üstüne bari işim maksadım. Näme edip bolýar? Her bir adam deňdäl dogry biriniň dogan garnaşy ba bolsa ki biriniňki ýok. Ya da dogan garnaşy bolonno da ne dogandan geçer ýalak sistema geldi bir de. Siýasat geldi. Dogandan geçer oğul kakasından hiç pul üstüne köpüsü. Yani bu Türkmenistan'da iki dogan yer üstüne yerinin kili üstüne urşup göreni gördük, futlaşıp göreni gördük, miras üstüne urşup göreni hayti. Ondan eğer ayal o nafaka deyip çağalara tölenyen töle üstüne urşup göreni gördük. Opşuman garnaşyň ama gapur peýda ýok. Häzir o derejede geldi de. Şoň üçin jemgyýetçilik guramalar ýagdaý gowa peswa ne bir aýaly olmaz çykýar diýär ki men niye oldum diye strafokoli, sigortalı işlep gördüm ama meni işten çıkardılar diye. Deredin. İşten çıkardılar onu. Oňa ne sagarıp strafokasynam aýyrmandyrlar. Yani şoň strafokasynam tölep bilen ok öýdi. Ýap diýen işleýän ýa işe bilen ok, bilen ok. Strafokasynam tölep bilen ok. Özümem diye kim alıp görünüyor. Şoňa näme kim kömek etmeli? Dogan garnaşy ýok, kömek etjek. Kömek eden oklar. Sen näder sen ýykylsaň saňa hiç kim kömek eden ok. Bir garara ýa hassa bolup keseller, bir bela gelse saňa hiç kim ýetken ok. Wa hey Allahjan şifa bersin diýär. Allah kömek etsin diýär geçip gidýär. Ne şu dernek dünýalyk ýerde gerek. Şu dünýalyk ýerde birek bire el tutmak üçin. Halkan Yani- şu watanym diýilýän bar alarlar bir zat diýjek bolýam näme men düşünmedim şoňa. Şimdi şunu aýdaýyn da men. Sonra Aha. berdim şuna aýdyp çykan. 1 minut. Nura bu Aha. bizde bir näle diýsem bir WhatsApp hattymy, ýene bir zat hattymy. Adamlar näme derdi olsa atsınlar. Sen hem bir erti nesip bolsa baraýyn gürleşäs. Bunu efirde gürleşmeli. Aýdaýyn bu ştaýda. Bir
Ne diysem sana Ne- bu zat adamlar var bizde. Düşünüyorum primerini hayır seven adamlar var da hayır Awo, söyleyen adamlar var. Düşünüyor musun? O bir awo. manat senin şu imini derneğin şoduna düşünüyor musun? Sen berde pul alayan ova açot beriyen kak paложено i anırda da o WhatsApp hattından WhatsApp hattı böyle mı? Ne mi o? Facebook ya Instagram mı? Şu tayda emez adı paylaşan bir sayt açmalı düşünüyor musun? Ene şonda halk görüyor. Programda var. Şu imini şu zatları her ezekte her ezek. İster zatta YouTube'da çıkış edeninde zatta çıkış edeninde ne mi TikTok'ta любой platformada çıkış edeninde o ihbar hattına mı aytmalı? Son zadını IBAN'ına mı aytmalı? Düşünüyor musun? O. Bir aç odam kak paложено vermeli. Yine şon edip bara men sana отвечаю aydayn. Hem ne zadı başarıp böyle. Yöne отчет обязательно. Bilen bizde kriz alarken on yalı o samolyot aldı, vertolyot aldı, erti podvodny lodka alacak. Yine neme? O. İ şundan sonra Nura erti neçede varyanız işe? Derne. Derne saat sol nesip olur 9'lara da bar ya. Şunam yaňrak geldim diýen ya 7'den içäne 7'de zatda gaçýar. Şoňa çen totaýda Tamam. bak ol bul onuň geljek bitdegi ýene hatdan 6 bazar bunu nesip bolsa açyk ber bagdam. Ben saat şu 9 arası inşallah ir bilen 9 arası varacak da bir oturup bir sizle bir çay içip bir görüşüp ve tanışayalım. Tamam. Bundan sonra Tamam sonra bu gepleşär sesini. galyman. Geljekler alaly. Gatıra gatsana gatıra. Kesin Aha, gatıra давай, gat. çıktım, давай. Давай. Bolýar. Ýaşy. Aha, давай, tamam. Bolýar. Täzastym, matana täzastym diýende ýöne bir dünýäli ikinji hatawaty batan kanalym efirde oturýar meni kim bilen gürleşdirem o. Selamünaleyküm Selamünaleyküm. arkadaşlar. Salam salam. Kovmiyada ile canın sağmı? He ýaşy Hudağa şükür oňa Nura unutmam kovmiyada ile. he ýaşy bolduk. Nura sana bir rad aytacak da. Aýda Ey şu kayra dedin vara vatan mı vara bit para tankitlemam ho. Gülyal yurdum vara ho. Köprek desene köprek yan gerek zaten aysana bu hype almasak. Adamlar der ulan. Oynet onu bas oynayma diyen son. Blog edýärler tanamayanlar seni ol nädir oğlum? Yok nemel vatandaşlar. Näme diýsene bu edilýän zatlar halk bilip otur, görüp otur. Kim ak, kim gara, kim dogrusyny aýdýar, kim men hakykati gurlayan diýip ýalanlap otur. Olar hemme kişi görüp otur. Men halkyň aň düşünjesine ynanýan şolary ynanma edýän halkyň teresi var. Şo terede salyp Şoň çykaryp senem otur. Yani şoň men senem var. Neme gowuşt özüň var ananırjak bolup buna ol beýde ben şeýle diýip oturasy var iş ýok da birek üstüne kesek atyp bilýärmi? Käbir var apozisiýa diýärmi şu gün kuwunna adamlar. Özleri var şeýle aýalar ony Ses yanlanıyor arkadaşlar. Ses yanlanıyor. ha ýaňlanýarmy? Yo Aa. biziň kanalda nur ýüzüň açak Amen. o diýe Gülmämmediň var ola töýäp Ben diye Nura. ya men nauşlukda oturanımdan mı? Vatandaşlar ses yanlanýarmy nähili? Senden Malik. Senden nauşnik Menden doktor. yanlanýan. Hani rast 1-2 5-5-6. 5 res. Ses kovmy erbetmi. Yanlanıyor şu an. Türkmen prezidenti Gurbanguly halky garajy prezident gerek däldi.
Normal al goýay diye. Gowu diye. Vatanım oğlu kim kara? Ses Ne? kovu direkt. Vatan oğlu öňkü nemelerde de var goşulýardy bu. Ya ne? Başar. Şey sen açıp soň men giräýmesem men özüm açsam men sesimi estenden ya sesim gidiyor ya ekranım doňa garaz bir nemelige bolýar. Bu arada vatandaşların görüşüňiz ýaly özümüz merjimek neme çorba dememi ezogelin pardon ezogelin ýatadyk ýa-ni taýyn çorbadan. O sallahlyk durmuşy Sen açık olsa. görme inni Alpay bära Türkiýede mundan öňem bir ýyl kim ýanyna gelni maşgalasy bolsa bara gadryny bilten watandaşlar. Men gaterwet gadryny bilip başladym şu durmuşyň. Ýani dogry maýtsam özüň bişirmeli, özüň arastalamaly, ýuwmaly, Nursat kalmandır abi ya. Nursat kalmanır diye. Afiyet olsun. Nursat kalmanır diye. Ay, gelnejämiň mährine dar bolup giden Nuru saç nerden aldy? Tehdiler ki net çekti. Bak, intak näme bolýan? Ekranla çağılarmız olup bar ya, ekranla garap bar ya. Gelne ma gep ekranla jedip diye garryja mama bilen baba bolup kalarym kak diye. Bu haçana şekka bu ýollar bular diýip. Yani her gün şo tema. Gün geçýär şo tema. Haçan näme boljak? Haçan gider? Haçan barar? Yani öýdäkileňem dogry maýtsam bara ýüregine düşdi-de şu ýollaryň ýapyklygy bilemok. Başga illeşleriminkine ähli bolun. Mena şon gelinime de doğrudan düşündürjek bolýan. Ay ho diýen diňe nura agala näler ýol açmak bir adamlara bir ýerden gowganyp bir etmese men näme diýen elimde diýen jadal taýagym ýok, adym ýok. Aç diýemde açanok. Hawa soň açma diýip köpre baraýyn bökeýin mi jotaýdan diýen. Ondan sen maňa duşýaň şonda diýen. Baraýyn nitemem diýen 20 ýürün karantini bar oň diýen. Üç sözüne de näme etjek belde bu. Kitabu biňe diýen işlemiz Konstitusiýanyň 42-nji maddesi esasynda söz azatlygy kepillendirilýär. Ýöne öz pikirini aýtmaga da ekrandan şolar ýaly edip çykyş etmäne de ruhsat berýär şo. Ýöne Türkmenistanyň konstitusiýasyny okduny hemme kişi bilýär. Hemme kişi bilýär şonu. Hakyky erkemen bilýär. Canly tutnamasy. Näme iş etdi şol oğlan? Eden işi näme? Ay ho diýdi, sen soraýan zadyň diýdi esasy bolmalydy, asnawanyasy. Esasyny görköz diýdi. Esasy näme? Sen pandemiýany öýlan etdinim. Şu esasy virus barlygyny boýnuňa alanyp onsoň ol welaýetde gitmek üçin koronavirus ýoklugy barda kepilnaman sonra diýdi. Ol has düp tutdy. Dogry dämi? Getirýäs diýip meka adamam dokument getirmeden näme üçin basdylar? Şoň üçin basdylar. Aýwany açyp barýar olan aýwany. Bir de häzir aýwany açyp otýur. Aýwany açmak erbet atmy ýok. Aslına teresen şu birin etmeli işimizi kim etmeli? Siyasi partiler etmeli. Yani olmasa yurt etmeli. O Terekeçiler parçası var, biram agrar parçası var. Şular etmeli aslına teresen. Bular näme etýärler? Dadaýew biri öň. Gitdi ýerine de Muradymyň firmasynyň başçylygy etdi. Ýöne borun wasardy. Näme etdi şular? Hormatly arkadaşymyz siziň alyp barýan siýasatyňyzy gollaýas. Hemmesi gollaýasdan otýur. Şoň üçin hem ýurt ösmetdi. Eger şonu näme üçin ala böyle ýani kelläň gün bolmasa bilersiň Türkiýede näme siýasy parçalar bar bir giden. Bira hökümete geçen parça vardır, biram şoň garşydaş parçalar vardır. Ina şu wagt CHP, İYİ Parça, onsoň başga Gelecek Partisi, Deva Partisi gidip otýur. Gibi. Yani şunu neme karşı görüşe doğru değil mi? Yani onun ayıbını açmak bilen, onun yanlışlarını halka görkezmek bilen. Bizde yok olan bir de oturuyor şu an. Şu an bir de oturuyor. Şu bir de bolman son. Bir Türkmenistan'ın içinde de edecek, hüvvet sülen edecek. Bir de parti açmana ruhsat verse. Hormatlı arkadaşınız. Yani bizim apozisiya, bir hava biz şuna karşı. Koy değil mi? Ola televizyon ulanı ve Birem telewizyon ulanman diňe sosial mediýany, internet ulanmady. Şonu da güýçli geljeğimiz bilýär, ýöne Türkmenistanyň içine azar bermesin bize.
Azal bermesin. Yok, edip bolanok näde geçecek? Ne hak töhmet bilen ya terörist ya narkoman ya onun bunun algısı var eken ya bunun bergisi var eken şey deyip basıp göýberýärler. Hani düýne çenni meni hiç kim tanan opdy. Indi bugün kun hawa burnuň ellese mark narkoman bolduk. Hawa yalançy bolduk. Maşeni kerdat diýerler. Indi suutnama nirde? Hiçsinde de suutnama yok. Neyse Ya şoň biz dağıldım da mayandan çek kolyalar da bilýärmi? o Tutuş dünýäň ýüzüne reklama bolun. O näme da bir wahsetjäň o. Gelir günü paketlap şöyle öwlýär. Gajaýlarlar da o diýär. o hakik. Yani olur yalan Olur. kattel. Olur yalan da derdim. Katan da olayma olur. Halkın gözüne adamları alağadan yok etmek. Näme bize şu taýda Turçada da ziyan verip bilmezdir. Watana ulanma girjek bolýar bolyn. Başga wajyp aýtsak da atdan ýok bolsa ona mala. Men çıktım onda. Gülýäli urdumuz ara. Köprek öň. Gonýaly gülýar ýurtlar başga dünýäň hiç ýerde de Ýokdur. ýokdur. Gülýar şeydi para berdim Muhammed. Fara gülýalyga öň var. Boldy. Var hawada şert vatandaşlar. Aşakda men. Okey, gel. O giren yerinde kafenem yapıptırlar diye. İntek bulun yapan zatlar köp bolor vatandaşlar. Bulun yapan zatlar köp bolor. Ben özüm telekeçilik iş edip 250 milyona bin pargıt töledim vatandaşlar. 250 milyona bin. Yani meni guru diktatörler bu lokal 76 adam avtobusum madı onu attan getirmek adamı ettiler. Hak gibiydiler. Hak üstüne. Ne satıp bildim ne ağır sonuna şu çıkışları edip başlamdan son Türkmenistan'ın yol ödevçilik kullu bir barıp duru ama danim nur nirde karay hamana olur da tanım havar kuduyken nirde karay ola Dubai'ye gitti onunla Türkiye'ye çıktı diye. Ay şoň avtobusu bar eken bolun avtobusyň altyna gelsin biz atdan ady geçirip berelli ýamışlar. Oho ol daşa rutda geçip gördüýdi bu şeýlemi ýa onu näde atdan ady geçirjekkä. Olur gaýlary buyurup berdiler. Avtobusyň atdan ady geçirip beriňdi. Hawo men abijin men käň ýerde abi. Spasiba za donat. Yani İnsanın go edip başlamsoň bular na atdan ady geçirip bereli. Indi başyňyma paýyn men onu satamsoň 90 milyona $1000 satamsoň 22 000 dolarlyk adymy $1000 satamsoň. Başyma paýyn men. Sagam satam dol pastavkada durdy watan. 8 günüm sattım. Pastavkada kerpiçlerin üstüne durandady. Satandady meniň soňuny gel atdan ady geçirip bereldiler. Ýöne tek pasport eni de men adymda durdy diýen ýöne şeýle söz dolaştık da mene alıp gittiydim da nämetden ömür görmesin. Şu bar mı maşyn şu? Anladım Nuri. O maşynyň avtobusyň taatan palyarka motoru var, yaman o motoru var. Ekonomi işine onu diýildi, peredel ketjek zat diýdi. Kabinaň özünem towuk ketek bolar ederse diýdi. Ýöne üstünden gürüpdiler arkadaşlar. Ay munyň aýny towuk ketege daýmasaň zat ulanyp bilmersiň diýip bolýan soňuna şo towuk ketek boldum öýgen şo bara. Yok sahibine.com'a goýsana. Ni sahibinden Medine'de Dubai'de o sayem köne yıl köne dip nemetmediler. 2006 avtobusda. Gom Nuri. Ne omotuda. Reisler sağlık mühim saat şu. Hawa boldu. Bizim Şol nämeden gelýär Nuri bilýärmiň? Hemmesi nämeden gelýär? Bir agda garap oturmakdan gelýär. Başbakan kim? Premier minister kim? Surbanguly. Genel kurmay başlayan kim? Surbanguly. Böyleki sağlık kulugyň başlayan kim? Surbanguly. Hemmesiniň başynda ol otursa, meclisiň başynda ol otursa, ýurdumyzda näme ýetkä? Bir adam agda garap otur. No. Şu wezipäni paýlaşmaly aslana seresin. Wezipäni paýlaşmaly. Bizi gynansa mara na Ýöne Nur bir sekund. Bir sekund. Ýöne şol konstitusiýada ýok şol prezident wezipesi ýok, diň prezident başga wezipe eýe bolmaly diýen. Men konstitusiýany okap gördüm. Ýöne ýok, o ýerde näme üçin eýele oturýar o wezipeni?
Yok, on zatlar yok da bizde diktatörlük rejim dip yöne aydılan nokta son yalak bolgusuz zatlar öçü var edip görünü üçün diktatör rejim ba diýilýärdi. Wo Diňe imine diktatör diňe bir öde adam var söz ýöre başgalan hiç dat bilýän. Şoň üçin ýören ok. öz eli Konstitusiýa bilen bozup oturdaýmy şonu? Ya sağlam şeyle burada bakardın. Dünyada başkanlık sisteması var, bir parlamenter sistemi var. Yani başkanlık sistemi inha Amerika'da da başkanlık sistemi var. İnha Türkmenistan'ın başkanlık sistemi, ne Türkiye'de son kudur başkanlık sistemi geçti. Yani ne Goranmak ministeri Erdoğan ne? Ýöne Nuri Amerika Federasiýon döwleti. Hemme da gördün, hemme da değil. Meclisin başçıga mödü, ministerler, kabinet ministerlerin başçına mödü, ondan howpsuzlyk geňeşiniň başçyga mödü, goranmak ministerligiň başçyga mödü. Näme farkly? Sultan ödüm dip ýaşaýar da O. şeýerde. Şoda soň gaharym ýerdi yer sol. Käbir aýdara. Hemme güne prezidentde dälre diýe. Hemme şonu çünki wedipen hemmesini ol altyr. Kim oňa wedipen hemmesini ödüň alýar ki? Ödüň aldyňmy jogapkärçiligem teňe saňa geçer. Galan ara biznes işler ama diňe soň tohum bolmaly, diňe soň şeyde ilen salynanlary bilen. O Gurban diýen adama berjek bir soram bardy. Men soň 45 ýaşyndan geçen soň näme diýişim çüremene başlady. Bir soram berjek şol diýiş näme üçin çürer? Onuň wezipeti o. Diýiş doktor. Onuň wezipeti siýasat däl. Siýasata gelmelem däldi. O adam näde geldi o siýasata? Nirden geldi başyma da bela bolup? Hakikaten bizim yurdumuzun başına siyasat alıp barıp bilecek nemesi näme diýilýär? Kapasitemi, laýyklyk şol ýok hakikaten diýýärdiň bir iqtisadi terminlerim, iqtisadiýetin nämediginem bu serede otursun bolun yurt dolanır, şu bir hile çağlar bağından tapawdy ýokdary käbir aýdýar ya şoň ýerine hawa kim geçmeli diýe, bolýamyny aýyrdyk diýär. Ýerine kim geçmeli diýär. Sorawada. Şoň ýerine bara, şoň ýerine bir 4 ýyl ýokary bildim. Bir alda siýasatdan, iqtisadiýetden, ekonomikadan dünýä hatta da siýasat diýen iqtisadiýetçiler dolandyrmaly. Yani injiner dolandyrmalylar. Mesela şun bir näme energetika urungu toran injiner etmeliler onu. Ya da diş doktor ya da doktor dolandyrmalylar. Birazcık iqtisadiýet bilmeli ol. Ýap iten iqtisadiýetin kanuny dünýäde hemme ýerde bir oýnaýar. Sen şu iqtisadiýetin kanuny ýerine ýetirmesen, seni ýoldan çykaryp görer o. Sen etmeli işiňe daýmeli. Sen alagadan men bankda dolar ýapjak diýbilen o. Diýsen başga ýerden ýaryl. Näşe ýa çornury ýöreýär. Çornury bakaty ýa. Men etmesen, ol bolan ok. Men ýapdym bolly, men käşe etmek diýip bilen ok sen. Bahalar gymmatly ýa. Infляция bolýar, pulun hümmeti ýetirýär, hemme de bir-birine baglanşykly watandaşlar. Yani şonu biraz düşünmek bolmaly. Birin başga sebäbi bar da, meselem men 40 ýaşdan soňra ana täze konstitusiýa boýunça men 40 ýaşdan soň prezident bolup bilen. Kalkozçy bolýyn, traktorçy bolýyn, ister näme bolsam şo bolýyn. Ýöne meniň her urdun öz annemem bolar. An danışman diýer türkçe, ana öz geňeşçisi bolar. Geňeşçi her urdun öz geňeşçisi bolmaly. Ilymly, bilimli adam öz geňeşçisi bolup alyp bilen okmy bu adam? Mesela men siýasatyn ekonomik tarapdan meniň kellemi işlen ok. Ýöne şo tarapdan iň güýçli adamy öz geňeşçim bolup alyp bilemokmy? Alyp bilýän. Recep Tayyip Erdoğan berdi Türkiýede. Özü kim? Hiç kim. Nirden nire geldi bu? Özü futbolist. Futbol oynady. Ana Kasım Paşa'da futbol oynak geldi. Soňra näme geçdi? Saadet Partisi'ne geçdi. Öýtdi, böýtdi, geldi. Büyükşehir Belediye Başkanı boldy. Öýtdi, böýtdi, geldi. Hani Türkiýany 5 nämede oturma? Edi otur. Dogrymy? Ýöne geňeşçilere gowy. Biram teredin her gittiler de näme etdiler diýsene men 2002-nji ýylda okuwçy bolýar. 2002-nji ýyllarym şo gittiler de bir naday işini öktü bilýän nemeler okuwçy
okuşçular, yan okuşçular, minister edip zade biyana saylap, kabina düzdü. Ali Babacan şey dip 2002-nji ýylda 30 ýaşynda minister boldy watanaş. Özüm şoň öz bir gepleşigini eşitdim-de. Men nidi özümiň minister saýlananlygymy diýdik, iqtisadiýet ministeri saýlananlygymy diýdi, men nidi telewizionda öwrendym diýdi. Şu Deva partisi var ödünün, siyasi partisi var Deva. Yani diýjek bolýarym seredin, emmesiniň işe laýyk adamlary ýerine goýsaň, bir düşünjeli adamlardan kabinan düşsöň da, kabinleri, ministerler düşsöň, iş ýörekli ýere watanaş, iş ýörekli diýe. Esasy biram ýokardaky niýetinde paraxorluk bolmasyn. Paraxorluk boldy, niýetinde paraxorluk barmy? Bir garasyny başladym boldy, ol aşanaklarym görýärdim, olaram edip başlaýan. Ol diýär men emesdik diýe. Ya bu Türkmenistan içinden aýty ministeriň öýüni barly häzir. Milyon dolardan geçen pul tapmasın. Bor men çıkayım, bor Malik. Gelecek var orada. Var ya 4 sultanı da. Tavol boş. Benim çıkayım ne demek yok mu? Duşcan alın. Ay sen öyle važna persona olan için oturuyorsun. Ne aydam olan aratorsk var hemen. Goşta. Salam aleyküm vatandaşlar. Vatanoğlu bağışlan derdi. Oynadıp men alınlar ifirade purşede oturdum. Burası var ben takipçilerim köpsü bölümü Türkmençilik kanalını ben ifir açmam vaxtıyla ifirde oturaslar. Adamları bilsin što böyle her gün sizde bulmasa efir mende boladı. Ben 2 gün yoktunuzlar idare ettim sizlere. Aylık berlen yok mu ya? Geç kaldım ya. Çok işe çıkmışlar. Uca var geçen yılın var iyundan var aylık geçen oy 1500'den almalı hatta dolardı öyle biliyorum. Gelen o ezo gelin içe 5 mutlu tayından yani çoru içe ne medeli. Geldiler. Ana komet ya bizim sorunun o da diyeyim. Ay Huday canım. Vatandaşlar efir paylaşın i также подписывайтесь на канал, like koyun bilýän täze var TikTok ulanyjylara şu TikTok'un algoritmleri hötürler ýetirerler ýa täze türkmen ýyleşlermide. Gaýrat edin var siz näme etmeseniz. Goşta. Indi mesle bir täzelik aýdaýynma. 100 açanlar $1000, pestek yazıp duranlar 500 olur hala olan bir şey. Yine solan aktif gelmedi gelýär. Aylıklarınız geçti vatandaşlar. Evet. 500 verilýän olsun, bar teret 500'dem değerli vatandaş. Endi de buraya deyin. $400 verilýän, 300 verilýän bolsa wara. Şu biri ifir atmam yetiştirmeýärdiler. İfir atıp bağdaşıp öňe gidip ılgap beren oldular köpsi. Pul verilýän olsa daýyn mara şu türkmeniň diňe ýüregi, akly, beýni hemme ady pulo arantiru dediler na. Bir aktivistler şolema birazjyk puly birinji ýerde goýman, görüşip daýat edip berip ber bolun. Köpüsiniň ay plan zatpa geljekmi, ay başly murusatlaryny, ay sapölemok, ay aladam var, ay bul var, ay ayıl var. Yani bari işimiz demedi, bir zat bitirsek kaýl. Ova. Yenem bir zat var. Biz bu iş. Bolmadan al, yöremeden al. Yenem bir zat var Nur ya. Birinci meni bular rehin aptı. Murat Kurban meni gorkuzup efirlara öňe sürýänmiş. Men karoçy gorkymdan etýänmişim bu işleri. Häzir maksat bilen maksat diýen. Esko bilen fark adam goşulypdyr. Indi bizi eger şu işleri etmesek Murat Kurbanov öldürýänmiş. Şoň üçin bize kömek etmek için Gülşat bugün can etýän ma. Sana kömek edesim gelýär. Bilýän gorkup etýän zaten. Towattym. Efirine girdim. Provokatörler geçen yıllar ne var etip gelýärler däre inansan. Ya bilýän de şunu ýaly. Şunu ýaly bir zat var. Şunu ýaly bir zat var Melik. Bu zatlara inanýan adam barmy doğrudan? Şu aýda oturan zatlaryna. Var. Ne informirowany люди бывает, bilýärmi? Yok. Teredi var, teredi. Yani kellesinde teredi yok bolsa, yani ol özgün ýasy ki eger inanýan bolsa. Ya her aýdylan sözi goloň içine kelläň içine salyp oturmaly, birazjyk mena diýen. Her aýdylanda değil ki şu höwlen garalýan. Şol biriňe maýdanlanda değişdi watandaşlar. Biriňkäde şu höwlen garalýan. Bolýa. Ýöne terediňe salyň ilki. Terediňe salyň. Dogrusu nirde, ýalňyşy nirde. Men şoňa
Ne demek? Yurt dağa paraya yaşlar, okuşlar, talipler ilimine baran ok. Yiti bilimli yaşlar daşal yurtta Avrupa'da, Amerika'da getipler. Ondan yurt näde bessin? Yurt östürýän zat Ova. vatandaşlar. Bilim. Bilim östürýär yurdu. Başga da östüren ok. O Öňe äkýän kimin bilim. Yenem bir zat Aylık var. kazanıyor. Aylık Yenem bir kazanıyor. zat var. Kazakistan Prim ayının 48'ine. Yenem bir zat var. Günü bilen Primoy efiri açaldılar. Indi ben kız satamışım bu arada. Kız satıp başlatman. Havarım yoktu. Soň şunakan nime edip başladılar, manipulasiýa edip başladılar adamlara, tova etdim. Skorda kazatylstva çıkaramış, neçe günde çıkarasam desem aýtmady. Men de dokumental habar karşılatman Türkmenistandan biri zıvano etmeli devletten dedi. Şu zıvano etse de dokument görkeze men dedi. Men bara nasam zel efirde 13-14 adam oturupdy. Aýdatan geplerini kulağa asyp bizim vatandaşlarımızın nime kemçiliği var bilesim adamlar sorgulamady bilesim. Nime dese inanıp eşidip oturadı. Nerede Kanada kazatılsan bolan soň çıktan geple bolmasa gepleme yani sorgulayacak adam yok. Mene tamam alkaş boldum, celep boldum, narkoman boldum. Indi kız satmaya başladım. Tova ettim estağfurullah buların aydışına göre. Indi nime eken Nuri abular pasileydin kozurların zatlarını oynatıplar elindeki bilesimi. Indi bundan soň nime bolacak kendim ben hayran şuna. Dagan var, o nirdäki yok zatları, durum var, edip oturasy işem yok da. Ay bilmeli. Sıralı Yo, nime desengizem bir zat töhmet koşun. atmaň şolaň nägelikdigini görkezýär. Ýani men häzir anygyny etmen, edir şolar barada da bir zat diýesim gelen ok göni men şu höly garap diýbilýän şuny. Gözümizde görünüp duran zat barka, olar gülýaly diýen bolsalar, onu diýen. Indi näme sebäp bolup biler diýen. Hemme zat kösenjimiz, hemme zadymyz ýetip şonu da bular gülýaly ýurdumyz bar, näme kemçiligimiz bar, afy budup tudaşyda bolýar. Sen şunu ýekeje ýa iksan zat sebäpli diýip bilerdiň. Ya ha seni tiptirler kelläňi beýniňi men üçin arenda ber. Mena diýbilem mok, mena ýegeni ýa-da men minister ýa men hökümet işgäri, men diýbilem mok. Şonu sen diýmeli, sebäp sen halkyň içinden bolup görünmeli. Şoň üçin men sana plançy tölejek diýip berdiňmi? Biraş o bolup bilýär variant. İkincisi, ýa-da sen şu datawy stepen tupoy bolmaly, samsyk bolmaly. Datawy stepen şudan zady görmän, sen şu halkyň garşysyna geplemeli. Diýmek, şu iki variantdan başga variant men göremok. Ýani hem şunu diýip biljek ki, ýani ýa ýekejek kemçilik ýokmy? Ine Türkmenistan hiç il mesele ýokmy? Ýani aýdyp biljek ýekeje ýalňyşy ýokmy şoň? Şudan meseleň içinde bir ýalňyş aýdarsyň ha. Şu taýda ýalňyş diýersiň ha. Şu şeýhifňam diýen sözlerine kän o. Ýalňyşlyk elbetde bärde de bar göýörli diýe iň bolmanda şol boýnuny alýar şo. Bular olam boyun alana bular näme edip berenden öldüren bilen o. Bir zat koşun da Nuri ha. Bular bara ina hükümet kaçan karamayna rayatların karşısına ina bu belden aşağı dilere namartça uradı ya namartça hareket ededi ya bu hükümeti koldayan adamlar hem dinle şunaka hareket ededi. Bizler şu Türkmenistan içindeki sistemanın yerinde çürük bolsa şular azap geç otmaz ki başka bir yurt bolsa demokratik olan yurt bolsa znayt şununki tek gelmişlik bar eken şu yana ünüz çekip bilesim şu yana düzeltmeler girizmeli. Bular bolsa nabarot şu gap kemçilikleri aydan adamların suratını montaj edip koyadılar. Her hili gapler yani belden aşağı uradılar. Yani hem şaydamam düşmanına birazcık mert olsa da göreşmeye değse göreşesin gelmedi. Bular bilen ağzını dengeştiresin gelmedi. Bugün benim numarımı alıp da bir de bizden tek aktivist tek yazıp bana duygusal zatlar yazıp ben hep inandım hatın inandım ben numarımı alıp da Gülşat ben ugrajrate oturttu tamam mı? İzin anamaydadı davay dedi senden bile efira gelmezsen dedi seninkiler atı korkadı seninkiler senden padazirvatı kabut sen bile ben yapacağız dedi sen bizlere döndün dedi padazirvatı dedi maytım bar dedim tasmanı çıkar boynumdan yüzün yam açtan gel efira sen bilen çıkaman dedim bu olmazsa nif koyum tutucu sen bile efira çıkman dedim bilesin tasmanı çıkar gel dedim ben de güne gorşta maksat Türkiye'nin yanında efira alıp ben şunu fenomen ettim
Men şonu adam yüzüne karede kanal açtı. Prosmotru köpeldi. Her videosuna tagan ve etiketledi. Her videosunun konusunu tagan ve tagan ve indi görseniz 5-6 adam bilen efir ededi on boldu. Son öten gün geldik bu Günça bilen efir ettik tamam neyse. Indi Gülşad'ın filmi boğazı gel oturup da düşündünüz mü? Indi Gülşat kaşın başladı. Ben ama ettim yüzünü açsam nimemiş eray demiş buna kanzatlara koşulma görünme şunun içinden yüzün yapamış. Halktan korkadılar. Korksan nimeye çıkasan ki? Nimeye özünce kettelesen taganıma bilen soran cevap Seret, edecekler. sonra yine bir gedek koya gaytalaw etdi. Şok eleň psikologik bir travmasy var. Derden boldy. Aman soň şu ýerde de adyn tutup. Özüň var depressiýasy bilen we geçmişi bilen ýaşaýarda. Depressiýa diýen näme de var şu geçmişini var adam ýatda da sondan depressiýa düşýär. Oňur psikologik polny bir nemesi, zarazowun bir nemesi var. Soň derdin var gozgamagam şu ýerde kämir wajyp zat däm kädiň. Ben şu temanı nam için ayttım bilen mi koşta men häzir akseslar gaydasym gelýär. Ine primo efir açsa mene şuýun bardım munun dışında baram ýokdum ýene engellep koydum ignorire ettim. Vatandaşlar barmasaňızlar efirine. Ine Almakya köprak giredi, Esko köprak giredi, Farhat giredi. Pожалуйста barmaňlar. Barmaňlar bizler barmasak reyting bolmadı. Eleştiriye açık emez. Bizler hakkımızda bir de video çekedi. Komentaryalar yapıp koyadı. Düşündüğünüzler mi? Yani korkadlar eleştirilmekten korkadlar. Doğruları yazarlar deyip korkadlar. Bilesiz mi? Ben paylaşaman Ece'ye yetselerem, Baca'ya yetselerem komentarya açık koyaman. Geçen bir efirini dinledim. Adat Haytbayev diye ki bizde diye öse şua mı diye de olun. Ol öse şua mı deyip soruya olun. Ol bizde yok hil öse şua mı deyip soruya olun. Olam neme deyip düşünüyor Gülşat diyen. Neme bizde hil yok mu? Bizim zatlamada hil yok mu? Neme mi deyip ol başka taraftan. Yani an düşünceler bilen göweli. Yani özlerinin menin başaktan şu hasabym bilen yazdım da Gülşat diýdim. Aň düşünjek samança da ýok kana diýdim, men sessiz koydy derä. Şu şey işte olur işte. Ana baranak siz var hem şol dediler. Kapat boş ver. Gümülektin dolarım etsin. Ýöne garşylyk bolmasa ýa-da şolýarlar ýa-da çıkarmaň. Olara garşymyzda bolmaly ki biz ösmeli. Dogrumy? Yani karşınızda bolan adamın birazcık özünü dastoyunu alıp barsa da kaysımız bizlerin şoların suratlarını montaj edip şoların üstüne hayvat atıp ay yok kız satamış, yok alkaşmış, yok narkomanmış deyip şuna kazat ayttık mı? Aydıp bilimiz mi istesek? Edip bilimiz mi istesek? Näme diýip aýdaýyn? Olar binamyslar, ho, sen var şu binamyslar bilen şolaň etapyna düşjek bolup oturmasyn ha. Yo, geçen yıllar sana var neyse tanakla dağıtlar değildi. Sen saklan yana şu adam. Çünkü var psikolojik neme Batman yine ömür uğrukmalı den. On yıllar var vapşe nidastoyn biliyor musun? Ben için açtım Aydan'ın tek aksesla barmanlar kanalına. Barmanlar sizler barmasanız da görülmüş olan. Aktivistler bardı barmadı olur var hiç kim dinleyesi. Gelen o kan ödüm, soltan ödüm, diktatıram ödüm diye de var. Şolara karşılıklayın bir dat yazılsa da blog alıyorlar. Barcak diyelim barmayar biliyor musun? Gitmen işte ne güzel gitmen. Yok bu maksada vapşaydı oturmalı. Çıkaryan videolarını hover pikir alışmalı orada adetmeli var. Komentaryasına ölçülerini olup koyup. Düşnükle hemme dat yasna ya Instagram'a devam etmeyin. Ya yaparlar şu teman koyuntana yaparlar şu absürt deneyamız şöyle. Derede. Geçen sen şu videonu yasadılar ha şu bir gözün neyemesini yakkalı. Şu degenmeli dur korkanten degenmeli. Nabarot. Mene degenecek işte ne mesele. Barekallah bas biliyor mu? Bir de karşı çıkış ettiğin kanallar var o Shoring deydi ondan başka ne mi? Downhouse deydi men videolarımı prekollarını çıkarıyorlar. Yine de çıkarsana gayret et zat deyip men şolara nabarot komentarı yazacağım. Çıkarsınlar adamlar bilen mi? Melik doğru da kabir efirlara koşulayan beni görse o alkaş geldi de oynadılar. Yo neyme diýseler şonu niýeler o ýugurş kitler bu arkadaşlar gene geçtiniz şu tema. Al yani ya tamam ya lakin ol bak
Men näme diýjek bolum, sen bizden Tagan başga çıkar adam yana gaýtalasın. eret. Tutsan. Şo suraty gördüm ya diýdim, onu ýygyny aýtmakam bu ýygy başgalara üýtdik. Şo suraty görüp men Sen saňa jaň etdim. Tutsan sen urulypsyňmy diýip. Bu hiç jaňadan näle. Näme üçin yok. sebäp diýsen, akıl terediňe sal. Hemme zady gören zadyň inanma. Bu at teknologiýa döwründe ýaşaýar. Hemme zatlar ýasap bolýar. Bu at surat koyup Miami'de dinçalıp görünemedip bolýar. Her zat edip bolýar. Şoň üçin aýdylan goýulan zatlaryň içinden öz terediňe salyň. Oň üçin hem terediň nastroykosyny güýçlendirmeli. Nastroyko näçe toşny alsa şonça gowy bolýar. Toşny almak üçin hem syýasy düşünjäňizi giň eldiň. Syýasy diskussiýalary görüň. Şu wagt ýa-da Tagan jelal girecek kulağına alayın. Bolya arkayın. Hiç var Ben de peçikler çıktım. neme? Nabarot sen beğenmedi. Sen var işin uğruna olyan anlat ya sen suratın montaj oldu ya sesin montaj etseler biliyor musun? Men ali işini beğenecek. Düşündüm. Bak o işin uğruna olsun. İnşallah Yine hemmemizin. yerlerde ya hazır görüşmemize mahmal. Ay. Görüştük. Neyse. Ana siyaset kandı gepleşiledi. Ana şonya diskussiyalar var geçirme. Görýän pikir alyp. Ey Türkmenistanyň nemesini görjek dünýäde. Diňe bir san prezidentiň var nemesini diktat bolýar. Dialog gitmeýär diňe näme diýdi? Monolog. Jelalam çykyp gitdi. Bir özüme garly. Ya internetime bir baktım kana. O Mansur geldi. Mansur selam. Alo. Alo. Vay bu. Alo. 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 Selam aleyküm ya Zülaydı verin. Alo. Eştilýärmi? Eştilýärmi? Siz eştilýäňiz, biz siz eştilýäsmi? Eştilýän. Bolýan aýdy bermeli. Näram gowmaýdy. Ýaşy. Nura gowmaýagdylar. Sesiň eşdilen Nura. Nur sesin yok. yok mu ýene? Ana ba. Gatrak eder indi mikrofon tutup saklaýanmy ýa barasynda düşünýärmi? Yok, o menin internetim var. Şu arada galyp yapacak bolup ýerde edýärler. Sen var şeýle fizionomiýaňy TikTok'a tutup durýan sen çyksaň bir zatlar taplýardy. O ýaňam ses saat ýanglanyp bara, virüs etme özüme gelip. Şondan çykdym da. Men näme diýip girdim bolýan? Mälik alym bam karaşdaýlarda. Alym. O. Görmeseň bilmedim. Seredin vatandaşlar, men bir bildiriş aýdaýyn. Biziň dernegimiz boýunça işlejek biri paljak oğlan gyýlanmada garaşýas. Ol näme gerek? Dernek näme gerek vatandaşlar? Jemgyýetçilik guramaň üstü bilen biz käbir hökümet edaralaryny tutup problemlarymyzy çözüp bilýäs. Eger gelip bilseňiz, dernegiň içinde biri almak isleýänleriniz bar bolsa gelin. Şunu wara bir küçük edek gaýratmaly. Tanışalyň, gene deliň, men sırada näme diýjek gel biziň donunuş kadrlarymyz bilen bile maslahat edip oň ýerlerde nähilek berip iş ýapdyr, näme edipdir, berip aslında bir ýokary bilimli we kimlikli bolsa esasy biziň nämemiz kimlik çünkü ýokman gerek, kimliksiz bolanok. Berip aljak geley, menem şu nemeler bilen siz bilen bile şol ýygnaklara gatnaşsak, näme etjek, duşluklara gatnaşsak diýenleriniz bar bolsa gelinlerine tanışalyň, ýokman Orta bilime näme var buradaklar? Orta bilime de var. Esasy ýüregine hürmet etmek var. Hemme kişide var. Gelsinler Ýöne orada. şolary ýaly adamlar bola görsin bir. GP söze düşünýän zat etýän bilýärmi?
tutgoýly, mandraşly zat däller, GPT'de dogry düşünýän adamlar bolsa kim däller. Men käwat düşünýän adamlara gawat gelýän, wapşe gepiňe alşana olar bilen janyňa malman başlaýar onuň. Gepiňe alşmada Ya, janyňa bir malman. müt bir müt sözüňiz böleýin da neme mer alym ýaz otirda şu wagt bara neme alym men diýjek bolýanlardy gidip barýak awtobusda siza burada düşüp galdyň men awtobusyň içinde galdym da onda bir hyly neme taşlak giden ýaly bolmaýyn diýdim. Eliňem beýle gidiber diýen ýaly görkezdik menim ondan näet gaýtdym da. Tak, çoğu Şoda ödar, urumur gitdimi? şoda diýen diýdim da bara bir hyly bolup ýörnär. Bir hyly bilýän ýarty ýolda taşlak giden ýaly boldum ondan. Hey, onun Dernek sonunda üye bolun. böyle. Yani vatandaşlar gelin. Cennet Türkman gelin. Dernege üye bolun. Dernege aslında näçe adam köp üye bolsa şonça gowdur sebäp diýsen, ne biz dernek näme diýsen lan. Cemiyetçilik burama bolanyň manysyny näme? Cemiyet diýmek Türkçe toplum diýmek. Da şu cemiyet bizim Türkmen cemiyetiniň İstanbuldaky Türkmenistanyň cemiyetiň problemalary, sosial problemalary şolar çözmek. Yani strahok ýokmy, ya keselçilikmi, ya da başga dokumental problemlermi şonu hökümet demeleri bilen, hökümet yetkilileri bilen duşup şolar bilen bizim problemlerimiz şular çözüp berin ya da göç idaresi käwat hiç sebäpsiz kimlikleri iptal edýär mysal üçin. Giderin derim şonu göç idaresiyle gepleşelim näme sebäp bilen şonu etmäň diýär, ýollar ýapyp diýär. Ya da 2020 martyndan bärisin näkiler giriş çykyş edip bile onun öňküleri edip bilen o. Şolara gidip şonu haýyş edip şonuň öňüni açmak, şonuň üçin käbir syýasy parçalaryň hemmesine biz aýlanyp bilýäs watandaşlar. Haýsy parça syýasy parçanyň il başkanlary bar, ilçe başkanlary bar. Olar bilen randewu alyp gidip duşup bilýäs, görüşüp bilýäs. Derneň nemeler şul watandaşlar bize berýän mümkinçiligi. Sen häzir men Nur Muhammed men siz bilen duşmana geldim diýsen kabul eden ol. Kabul eden ol. Öňe derneň adyndan alýan bolyn, olar sen bilen duşmana borçly. Bizem bar o taýda siýasat edemiz okda sosial problemalar. Derneň özü cemiyetçilik sosial problemalar agdamak. Yani Tak. her kimiň näme Bir ay problemasy bar, bu meseleleri çözmek. bar Şunu boş aslında aýlyk berýär diýär. aylık verýän diýip. Şonu ne derneğin usulün bil etmeli vatandaşlar. Dernek şoň üçin açdy. Açyldy. Yani konsulluk etmeli işin etse derneğe de gerek yok aslında. Bar boş diýä neme aýlyk berýärmi diýä $1500. Onu şu dero yani niyeti sizde var ha. Şudan skol söz yazanların içinden bir niyerde ne yani tapyanız var ha. O zaman ne için size şonu ya komentar yazmasınlar. Yani şunun içinde Nura berekallah atolüsüş bu bu son yan sizden ip yaptır. Ya da nimet yazılık tiptir. Türkmen vatandaşlarımız Allah kuvvet versin inşallah. Şular okan noktanim başka niyerde var. Bir özüňizden bar, şonu ýalak ýazsynlar diýen manyda siz şonu okuýaňyz bar. Dost gat görmeyli pisse gow okap bilemek bar boş derkenin bar boş bir da bar boş del diýip ýazypdyr bar. Bir näme ýani ýazsak bir imoda premo efir diýip bir zat wady wagtynda bolun. Käbirli köp kişi Türkmenistanyna mundan 2 ýyl işleýär, ondan soň ýapyldy olam. Totaýda näme boldy diýsen, oturýan efir oturýanlar soň o waka köpölli bir hili. Efir açyp efirde oturýanlar köpölli. Menem köpsüne girip oturýardym, dinleýärdim kim näme diýe, meň işim psihologiýa öwrenmek, näme üçin, näme uruluşýarlar. O üns berýärdim bolun. Şu efirde oturýanlaryň köpsü bu söz ýazanlar okanoklarda nirde negatif ýazanlar okuýardylar. Olam negatif ýazanlar okuýanlygyny bilenlikleri üçin serede oturanlar ama aslında onu negatif ýazýardylar. Oň ýerine. Men aýdýan, sen özüň şoň içindäki pozitif kommentariýalar okasaň, şolar köpeler, beýlekler görmezlikden gelseň olar azalyp gider diýen boly. Köpsüne şonu jaň edibem diýärdim da şonu ýaly etmeň, muny ýaly edin diýip ýazýardym boly. Dinläň oktular. Şoň üçin efiriňizi ösdürmek isleýän bolsaňyz, TikTokerler we bolsa araňyzda ýa-da özüňizçe bir YouTube kanal bar zat näme diýen bolsaňyz, şu aşağına ýazylýan kommentariýalaryň içinden diňe saýlap seçip gowy nemelerini, gowy
sözleri yazanlar okusaňyz şol köpeler. Siz haýsysyny okusaňyz şol köpeler. Yani negatif Yo, komentar bolmagy isleýän bolsaň diňe negatiflerini tapdy okaber. yo düşünüp Nura bara nesip bolsa vakansiya var bolsa maňa da mara men barjak nesip bolsa. O nesip bolsa seni göýbermeýäs biz. Sen biziň supermenimiz. Her wagtam bize gerek. Da yetiş kurban, yet kurban. Bize gerek. Kurban meredipdiňmi? Ay her türlü zat oturtduk mekan maksadyf diýdi ýene bir zat diýdi. Biram şol hakiki diýişim ýaly şugundan bir video goýdum. İçiler kerwene çeredildiň hakykatlaryň şaýda ertar bolamýatdyr. İçiler kerwene çere negatifleri boş berip geçirmeli. Hem negatiflere hem beýleki kanallardaki biz bu arada näme diýseler diýsinler. Yani şu gulagyň var şu men ara şu ýöňümden çykdy dinlemen geçirip goýber. Yani şu Nuru diýenem bolsa geçip gitdi. Şoň ýygynem dinlämok da şu Nura näme diýipdir. Anaýyn näme diýipdir şolam bar soňra sen oturup dinlämok. Bahadır bir giden zat diýse diýendirler. Men wapşe dinlejem bolmak jogap. Şol bir aýdyljak bar şyltaklar, şol bir Onuň gaýtalanjak zatlar da. beýlekler siz de aýyn afragydykly bolmaly. Yani men şoňa da käwat gen maňa wapşe gydykly. Ey, bize de gıdıkkırlarla bulmam. Prosto Yo, käbirler düşündüler diýenlere bilen. Şugun sözüňiz böleýin bir münt bara oğlanlar bilen işte ay oturup dinläp otyrna men ay neme diýär o virusu mene plany ýok boldy zat diýdi. Ay menim aýdamak da olara bara menim şo içinde diýip. Ay bor dinläp otyrn onuň näme diýär biri. Bizim prezident diýär Türkmenistan prezidenti Erdoğan'ı ayda tölemölüsü varken diye töleyen iken şu ayda Türkmenistan'ın halkı işler ýaly zat eder ýaly diye gülüp yıkılıp da var değil samsak kelle bir ben tupoy mu kayn diýse menden meşweterler var da var. Sadece yaptırmak girdim bu etnesi oturmayızım yok. Kıynan sagam şu wat köpsünün şu oturmayızını meselenem netip boza şol göç idaresi bilen duşuklar geçirip çözür sip umid edýän. Dep diýsen meniň olar baramda derneň adyndan baramdaky berjek forum biz iki döwlet bir millet Türkmen sözünde de Türk sözü var bizim özümüz bizem Türk bizin aňarym bilen bir bize sizin kömek etmeňiz üçin size näme päselçilik görýär? Ya da sizin bize golluk bermeňiz üçin, eýe çykmaňyz üçin size näme päselçilik görýär? Nädeňizde siz ya da siz bize kömek eder ýaly edip bilýäs. Biz nädemizde, biz näme etmeli? Yani Türkmenleriň işleýişinden näilemi ya da ýaşaýyşyndan näilemi ya da näilek bir şu meseleni oturup şol hökümet derejesindäki adamlar bilen duşup sorasyn belli, şonuň netijelerini hem halka ýetiresin belli. Biz ýöne töwünüp görse ay Türkiýe hökümeti bize kömek barıp bir sorak gördüňmi sen ilki? Barıp bir gepleş gördüňmi derneň ady bilen? O geçen ýyllar bireysel olarak başvurmuş olabilirsin. Bireysel bilen tüzel kişiliğin arasında daha ýaly fark var. Dernek tüzel kişilik yani yuridik лицо. Biri fizik лицо. Yani sen yuridik лицо olup haýsymyz ýüz tutup şu problemleri çözmeni istedik. Etmeli iş konsulluğun işi. Konsulluğum etmedi. Etjege demeňden ok. Dünkü Murat Kurbanowyň bir kanun ýagdaýda şu taýdan giriş ýasany allatdylar şolar. Bir kanun ýagdaýda allatdylar. Bu zatlardan bulan hökümetiniň habar bam ýokmy intak bilemzok. Onu adwokatlar netip bolsa suwda berip zat edip şu karar alanyň üstüne jenaýat işi gozganyny soň biler. Ýöne Mansur sen çıkaryan täze bir geljek Bolly men çykdym sağ bolun. Men aşağı şeride. Ýöne konsulluk şunu edäýmendir. Misal üçin. Konsulluk şuna edäýmendir. Alagadan bir şo beren pulunyň bir bölejegini baryp göç idaresine berip misal üçin geley türkmenler kimliksiz almasyn diýip gowda adarat howaýmandyr şo pul ýöne. Ýekejege de halk üçin halk bähwitli zatlara howaýmandyr. Doğru mu? Yani ödetçi
Oturup seyrediýän bolyn, diňe özüne bähbitli, diňe özüne gerekli iş edýärler. Başga iş eden oklar. Şoň üçin bular gitmeli, bular wezipänem bulastam tawşyrmaly. Tak, yankı koşulana gitti. Hmm. Orada. Pikniğe Koşulacaklar gittik geldiler. diýler. Adamlar. Men amolun koyun videoň bolýan gowstam bosgunlyk status barada. Bosgunlyga da tawşyrmaly bara. Tutuş hemmemi tawşyrylyn gerek bolsa. Hemmemiz ekranlara da çıkalyň, hemmemiz aýtjak sözümiz ama Var etmek yaman ansa da ona Germaniýada näme geçen ýylak var benzin gymmatlady on hemme var maşinlary ösürüp özleri var dasynda maşinlaryny ösürüp ýolly var goýup gitdiler hemmeti. Непонятно говорят. Салам алейкум. Здравствуйте. Salam. Рiko Bravlik, здравствуйте. По-моему, gepler öýlenok. $350 sorap durlar. Kiperda pasport uzatmak üçin ýa ne watan üçin aýdanlaryna teredim görýänmi? Ödem şonu şo taýdaky dernekler edýär, şo taýda bir dernek edýär diýe $350 alyp kim bilýär, bärde mud edilýär şolar şuwat. Mud özüň dokumentini ödüp barsaň mud edilýär şo. Uzatmak üçin bir köp pul berilenok. Bir köp pul berilenok. Ýöne şol $350 alyp neme otur diýär-de. Ödem şol Kiperdaky edýän dernek maňa gelen informasiýaga görä Kiperda geçen ýyl başlan protest mitingleriň öňüni alyp şol gaýdyp etmez ýaly edilen zat. Şonu eden dernek. Gelin şonu illeşdirdi. Bilen bärden dernegiň üstü bilen ýa özümiz etjek bolalım. Şu Kiperdaky illeşdirmede pasportdan uzatmak boýunça meseleni çözüp bereliň hemmemiz. Näme üçin onu o taýdaky hökümet tarapdary bolan bir dernek edip bermelilänim $350 pul gazanyp olar öz şahsy bähbitlerine işlemeli. Niýet bolsa bu Türkmenistan İstanbul konsullugy kanunyna jogap berer, olaryň içindäki Mergen, Wepa, Marat, Merdan, şu dört adam yeni bir kısansının adı bolmaly, ýadyma düşýän olar. Şolar Рика Бравик, присоединяйтесь, пожалуйста. Что-то у вас не слышно было. Geçenki Farhatyň daşyna geçip uranlar şolar. Mergen, şo taýda bar, Wepa dip bar, Merdan, Marat, hemmesi. Netip bolsa diplomatik nemeň üstünden çärelerini görürler. Olar hiç yer gitmediler, watandaşlar arkaýyn bolar. Olaň hemmesi diplomatik dokunulmalylygy ýok. İçinde bolsa bir konsulun bardyr inşallah. Galanam jogap bererler. Ana yine de gol bolmaly tema da. Nura Murat düşeme näp kömek edip bilersiz diye. Murat Düşemowyň maşgalasyna diňe finansiýadan golluk edip biler watandaşlar häzirlikçe. Türkmenistanyň inni halk öz ikbalyny öz çözüpçük aýaga alyp göz nemesini dikeltmese Murat Düşemowy Allah'dan tawar bersin. Iň soňky gepleşiklerimi men size diňledik görkezdim. Bu halka sen kitaba koçak bolýan, sen konstitusiýany urakatmany urada diýe. Konstitusiýa Google'a ýazsaňam çykýar, o Türkmenistanyň konstitusiýasy Google'a ýazsaň. Google'a näme sorasaň aslynda Google'a. Ýöne biz şoňa girip görmäni bilemdik. Ol Murat Molla diýe ýagşy diýe şolar diňlemeni görýäs biz bara. Adamlar rawna duşnu var bolman bir herekete geçip birek gollamasak var. Hökümetden, ýeneden prezidentden siz var şolaň niýersini ýalasaňyz ýalan olardan kömek ýok. Men size var şunu aýdaýyn nokot. Biliň däre aýtsak bolýan. Size ýamanlyk näme edip bar bilen şu wagtda oýlaman edende. Şuňa düşünen oklar o. Yani maňa degmeýän ýylan müň ýyl ýaşasyn edýärler, dogrymy häzirlikçe. Aýho, İçeri İşler Ministrini basyp görkezdi ho. 9 ýyl İçeri İşler Ministerlik bolup 10 kıza param berkänje alan adamyny bağırsaň basyp görkezdi ho. Şoňa da soňa waka berkänje alsa bara bildiren okdan berkänje näme ýöne berkänje. 10 kedek berkänje aly 9 ýylyň içinde o basyldymy şo? Iň soňuna basyldy.
sen sonu watan olsa sen kim o? Sen kim bolsaň bolay, haýsy ministriň ýegen bolsaň, daýsy bolsaň, ogly bolsaň bolay. Saňar diýilýär şo. Sen kim o? Men sesim Düşünmedim ýanglanýarmy? burada radya verdi beri. Sesin hem Alo. lazım dedi o neme koş. Salam vatandaş. Alo. Nura gomy? Ha, gowy şükür gowmadyňyz. Salam, salam. Men sen tanıyan bu kepkeli oğlanı tanımayan men. Ha, Yaram diýen sen- ýok. Onam meýerlik Sen bolam, men olam tanıdın mı? Ay, Men seni yüzünü tanımadım lan. görmedim. He, dur. Hemen yatırdım ben. Turay'ın. Dur. Çay. Indi tanıyan. Bu oldu bu. Yatıyan yeni yatacak. Olma Yaşlı. Nuri. Yaşlı mı yaşlı gowy mu? İndi tanıdın. Men Özbekistan'da şuma. Yine men öyüm. Özbekistan görýänlerden birden girýärler watana. Ýöňe aýtjady many Özbekistandan girdi agamyz. Biziň efirlerimiz bar-a. Hytaýdan hem girýärler, o Taýdan VPN-iň üstünden girýän ekenler. Taýwandan girýärler. Elem. Amerikadan görýänler bar, köp sag bolsun dostlarymyz. Tamam, näde Özbekistan ýa? Ben yaptım. Hiç kimden. Okuwçylar Yüreğimiz arasında. Gir bilýärlermi, çykyp bilýärlermi? Nuri, men bir zat diýeýin da. Bir jemin dinle. Berde okutan studentler, zatlar, bara bizim Türkmen nemelerimiz. Men şoların hemmesi berde Pasıdan Moyka'da, o maşin ýugulayan yerlerde işlep ýöreneken men hemmesini nomerin berk aýtdym. Men dedim, men bilen jaňlaşyň dedim. Näme üçin kynalýaňyz? Taksiye minsem taksiden hem sorayan, ey berde Türkmen studentler barmy diýip ne? Öýlerine gidibilen ok, geçibilen ok aňaryga, özökdäki studentlerimiz geçiren aklar. Men hem student ýaşy. Nämetmen. Sen nerede studentsin? Men Russiýada Respublika Kalmykia Eliste diýen şäherinde. Sen onda sen Karaçay'da bize ne? Granise 5 kilometre şutaydı. Şu taydaki studentler yani sen Karaçay bir 2000 kilometre aňyrda oturýarsyň ha sen. Bir 3000 5000 kilometre aňyrda oturýarsyň. Yollar açık, yok bizim yurdumuz açık. Giden gidip dur, gelen gelip dur. İnşallah. İnşallah nasip olsa beyle bolup durmaz. Nasip olsa bara beyle bolup durmaz. İnşallah nasip olsa. Yine sen söyle. Gülala oğlu komandası olun şolara diýenler. Doğru. Nuri, brato. Seret. Düğün ben nemen Dur Sultanlı bir nemesine girdim ne? Moş bizim yaşlılığımız bize atlan eşitmeyendir. Moş ona yetirmeyendirler bize atları. Şeyle bolmağı mümkün mü? Ay yok öyle bolma. Benim fikrimçe yaşlı yani Türkmenlerin haýsy renkde turtup geýänine şeňde bilýärm kadýan, olara onu bilmezdik mi kadýan. Onun maşinden renkine garşyp gören bolsa, viza kartlara garşyp gören bolsa, bir öýünden gepleşip YouTube'dan görýänler üçin öýüne polisiýa barýan bolsa, men fikrimçe o zatlardan habardar. Hemme de Mene doğru. Doppa doğru. Doğru. Yasak. Şeyde ortayadır. Deme yaşlı. O da zanç biliyor hem de. Eger var şu ayda efir var. Öyle ayda hemen çıkıyor. Şeyde ortayadır. Gayretulay. İnşallah indiki ay bariyen İstanbul'a. Bolya gel ağam gel. Derneye gel Lokman çay içelim Gökçay. Bolya.
Dali ya Öyle. yaşa. No. Öyle ya. Tamam. Kartlar diye $100'dan arı berip başlapdyr diye. Sen Ay, düýünde kokumuzy uçaklar mı? ýa-da nebet urşup gitýär. Ýa-da oglanlar bu. Mene basım öz Western kartymy, Visa kartymy 40 aýyny otýurdum watandaşlar. Maňa ara şol berende de gerek gel minnetli pul var, minnetli pul. Berende de gerek gelni. Oňa pul taljak bolsaň 1000 dereden suw getirmeli ha. 1000 dereden suw getirmeli. Ol bankyň iş ýerine 5 milyon vermeden aýagyna meline gymyladan ok. Yalan olsa yalan niň watandaşlar. 5 milyon vermeden birem gymyladan ok iş sady. Ey Nura, sen yan ayttın ya, emme zattan havarlıdır. Bu ne mi? Ruchnoy upravleniyor mu bizde? Bunun alıp barış siyasat düşünemok men. Bu Oruçlu upravleniyor. Yürütü diýär alo, yürütü. Seret kepekden hem havarlyş ol, undan hem havarlyş ol, ýagdan hem havarlyş ol, nowotlardan hem havarly. Serdar Berdimuhammedow şol nowotlar gör. O padiyadlar diýär. Padiyadlaryň içinden öýünü ertik berýärler diýär. Havarly ho gelmedi hatda. Yürütü edilýän oýna abi. Seret yine примерно var MVD'nin politsiya bölümünün MVD'nin ministri var. Ne? Pastupenki gitmeli doğru değil mi? Ay ne o klon mu olar oturlar ya surat mı ne mi olar böyle çöpe can verilip koyulan bir zat mı olar? Enkarada ministrlerim çöpe can verilen şu var. Ministrlerde de rol yok. Ministrlerim şu kellesinem gallar bilen ok gallar sonra o mer bilen ok. Öňüne şey içip duranırlar. Deputatlaram şeyle. Hemmesi şeyle. Ýurdu bara sana aymalca gruppa dolanır ya ha. Bir öne şu hemme kişiň çözdüm de ha. Bir öne şu İstanbul'da dören sonku dörenlere düş çözü bilmän geçtim de şolar niýiň nämeti. Niýe bulun behbiti näme? Bu samzyk watan näme hökümet näme şoň tapaatlaryny bilen ok mukaýa. Ay düşündirjek bolup görýän eýledinden ilk görýän beýlediň. Bular olsaň diýenne. Şu pulsuzluk kökenip beren olmaly. Men aýsaň 305 dolar diýip ağlaýan olmaly diýeniň soňunda. Bolmasa bulara wapşe aň düşünjeden pes okey. Esasen oturup kursya geçirýän bolyn sirazu sen sözüňden başga many tapyp başga zatlara düşünüp başga zatlara jogap berip otyr. Sen bir dogry berýän ol başga zat jogap berip otyr. Şoň üçin mene pikirimçe şo 3 manat 5 manat sulun az bilimliraklarını tapaýmanlar bir de bolup biläjek ekawrak bilimliraklarını gawatlar jahiller getirýärler da. Bilimliğini Allah oynamak kıyına bilýän 500 manatyna da olar etmeýär düşünýärmi ondan son ýaly dinle. Yok dinle. Dinle. Jahilliğini polonok Hazret Ali diýipdir ha. Kim bilen kim jedele geçsen geç şu jahil bilen jedele geçip oturlarsyň diýär. Günahdır. Seret sen ine şunu aýtjaktym mene. Goýup bilinmen nädip tapşypdyrlar o maksat diýen oglan bilen näme o kim alýşy şatlyk. Burady bu o doňuz matka bu narkoman diye olan seret öz efirine girýän depressiýadan nemeden ýaňa bar. Her ýerdaklar her 5 minutdan buruşluk. Ne kellesi da ýadýanlar. Meni mäçekýän ýa-ni. Yo men efirine girdim olaryň. 1 sekund. Bağışla senin hem sözünü böldüm. Efirine girdim. 130 adam vardı. Şu maksat bilen zat ikisini näme maksat o aňyrkysy näme şatlyk ikisini tuttum. Men başgasyna malay bolýar. Neme? Mer şuat alym gelipdir giýde goýýan. Alym az çykýan. Az 1 minut soň. Men çekýän 130 adam izlotity gürleşmeye başladı mı? İnanma sonra beri başladım. Maksimum 10 minut 15 minutun içinde 30-40'a düştü var. Maksat diyenin var depresiya girdi anırda var. Ne iş dedi? Ay o bu sonra ona cevap verdik.
Adamlar yalanlığını görse yetik. Düşünen küçük yalar. Düşündün. Adam Selamun aleyküm vatandaşlar. Aleyküm selam. Şolar Nädip şoň bolmuş ýaly haklarım atma. unjat etmeli bara. Şükür bola Şutayda men bir adamymyz zat, ýa-da. şutayda men ine bizi dinläp oturan, efirem, kommentarym ýazmyn dinläp oturan bir vatandaşlara bir zat yüzlenesim gelýärdi. Meselem Türkmenistan'da dolar 160 duranty, 160-165. 10 gündür efir şunun ýaly efir dediňe dolar hakda gürrün gitdi. Bakın näde boldy? Biziň netijemiz şolara şo taýa ýetip otyr. Dolary düşürüp başladylar, dogrymy? Ine şuň Ine ýaly şutayda diskutir detsek siz böle näme- şu. Vatandaşlar. Siz ine näme ettiňiz diýerler, siz näme etdiňiz? Ine biziň edip barýan işler şular, bilýärmi? Ine hazır bilýärmi? Indi hazır bir tamam dolary düşürdüň. Dolary düşürüp otursun. Düşür, dolar 17'ye düşür. Bankta dolar aç. Näme üçin bank bolup Türkmenistan döwleti dolar berip bilmez. Näme üçin, näme sebepden? Düşürsen kara bazaryň özü düşe. Bankta dolary bersen 17,5. Kara bazarda dolaryň özü Yiti gidedi. hiç kim düşürmek gerek değil, öz-özünden düşüyor. Näme üçin dolary düşürüp otursun, zatlar gymmatlaپ şo bahasında dur. Näme sebepden o zat material almağa barsalar, dolar men gymmat wagty zat getirdim diýip, aýny şo bahada seredip dururlar. Näme üçin zatlaryň nirkyna seretmeýe? Meselem daşar ýurtdan zat getirse, döwlet meselem hazır 7% koyma hakkı var. Getirenin üstüne Rastamoşka'da 7% devlet nämetini alýar. O 12 o bilýärmi? Getiren adamam üstüne 10% koyma hakkı var. Ondan köp koymana hakkı yok delegetçinin. Näme üçin şu zatlara seretmeýär? Özü devlet bolup. Ey, umuman halkam düşünäýmeli şu ýerde. Bular az ölçekler ýöne wara hakkyn gözlejekler. Bir de men uje bir düşünerek wagt boldum galyp bar pikir etýän. Munça zulmyň arasynda galmak lüboy bar adamanyň da bir sabır käse diýýär zat bolýar da bolýan. Evet. Men Erde bizim Sokazyanlardan yine soraýan, biz bu ýaşaýat ýurdumyzda uruş ýok, asmanymyra arasda ýurdumy dil ýetirme diýerler da. Hawy, sen ýurduňa şek getirjek bolup duran ýok, şu zulmy bar, sana sütem etýärin, garşyna çykyp siziň bar hatyranyň üçin bir dakika edilýär bolýan, sizem ýere diýýäňiz watan dönüp ýene bu. Ýok. Şayda ýene bir zat şayda bir dakika. Şutayda yankı bilýärmi? Men şu soragy bilýärmi? Şatlyk Şyhywa berdim. Şatlyk Şyhyw näme diýär? Şo taýdan eger adamlar şo topoylugyny bilmeli ki, baklaşkenni tutýardan ine men şu baklaşken telekeçi men diýär getirdim diýär. Men diýär istem bakama satmağa hakkım var diýär. Liboy döwletde onuň ýaly hak hukuk ýokdur ýöne. Liboy döwletde de. Kara. Ýani özüniň gibi 8 Yok. 10% koymana hakkı var telekeçinin. 11 koyma hakkı yok ýöne. Şu zatlara döwlet seretmeýär bizde. Seret. Alım şu soraňa primerde az aýdan zadyňa Beýlikdüzden nany al 2 lira alasan, git Üsküdar'a yenem 2 lira alasan. Maksimum oynasa 50 kuruş oynaydı. Doğru mu? Oynamaydı yani. Yok oynamaydı. Mesela mazı şurada getirdi tane devlet 2 liraya çıkardı bunukta ekmekleri. Öz ekmeği 1.25. Devletin çıkar oturan ekmeği 1.25. Olar 2 lira. Gözün getir. Sen telekeçi de şu ayda oturan adam mı? Tamam. Azı bu ekmek bu yurdun içinde çıkıyor. Mesela yurdun dışından gelen önümler telekeçi özünün cüzüne koymalısı %10, %11 koymaya da hakkı yok. Sebep bu meselelerini ben nereden bilirim? Benim işteşlerim vardı. Hemen Dubai'den maşın getiriyor. Oturup gürünleşecek bile işe giden vakti. Şunun yağlı Türkmenistan'ın kanunu şunun yağlı. Şu gürün kanununda var o. Neme daşar yurttan neme zat getirse bile neme zat olsun fark etmez. Ondan fazlasını koyup bilmeye telekeçi. Şatlık yağlı ben şunu az 1 liraya getirdim ben 10 liraya 15 liraya satma hakkım vardı ya o. Ben ayettim sen düşünmeyen de şatlığı hem düşündün. Onda o zatları ben bilem ok diye. Yine bu şayet bu tayet gürle ya. Neyemesine gürle hemen hayran galyan o.
Seret alım kara eşit. Ne etmeli olana da Alparslan yazar. İşte azı çıkacak ben azı. Seret Alparslan soroti ne etmeli? Seret etmeli işimiz dine diskusya. Dine diskusya vakti gelende yiğitler gittik diyende o çık yaz şu arzlar şu tayda ves televidine ait yaz. Eşittirmeye çalışacağız. Düşündük. Yine Alparslan ne etmeli biz? O bir. İkinciden hem her kim bundan son öfür paylaşan bolsa kim bolsa bolsun paylaşan o aktivist deyip özünü bilen bolsa özüne şu zadı berk bilsin Düşemov en azından o bir saat yarım saat diskutör etmeli. Обязательно edinler. Düşemov на данный момент да о брат он, понимаешь? O просто-напросто шунял iş etti. Блядь, mужик с яйцами, да, блядь, çıktı, ayttı, прямо четко, ровно. Adam, блядь, просто bir özü, düşünüyor musun? Biz berde köpçülük, o считай, ne diysen, блядь, просто pogorel, надо aytmalı şu zat. Eğer de biz şuradan durup dolar düşürebilen bolsak, значит, şu tayda şon состояниесini zat etmeye, doğrulamaya var imkanımız. Edip biliyaz. Значит, etmeli şu gurrunu. Обязательно her kaysın. Любой bir efir açanda yarım saat gurrunu edin. O diskutür edinler. Murat düşen halkın talabını halkın aytıp bilmedik zatlarını bilen halkın biraz gözünü açmak için şunu yalı etti ki yöne bilen onu hiç kanaka nemesiz 15 dakika aldılar. Hiç kanaka günahsız hiç kanaka ondan sonra içeri sürmeye bastılar. Nahak tokmet bilen öyle. Alikan direr tamam dost. Al. Men çıkamam al. Aha. Daha zor koşuyorum için. Давай, спасибо. Просто bilen adamlar diye da siz neden bildiniz diye. Adamlar prosto şu zatları görse yine şu zatlar edili oturan. Ne için edili oturan? Şu taydaki yine şu gidiyor efiri bilen mi? Ağzından şu tayda Türkmenistan'dan 4-5 tane Selamünaleyküm vatandaşlar. Bilen mi? Şu efiri görüp oturuyor onu. Şu efirin onlar hem mezadını alıp oturuyor. Onlar eşitliyor bu zatların. %100 eşitliyor onu. Sonun için biraz halkın hazır halkını yapmak için doları düşürecek. Yine bir işler edecek olup onlar sana dıracak ya. Başka da dıracak mı onlar? Umutlu vatan halktır. Bu da eşkın ama sen ne elik olmaz. Pecikmen. Siyasi harekette, siyasi düşüncede şeyler birin ağımızı yokturlar birler. Pomidorun, soğanın, kartoşkanın, bahasının gurun ne diyaz. Esası zat adamların kıyınçılıktan Like basın patpisas edin bir spam'a düşmedi al gayret ediyor. Efiri paylaşalım vatandaşlar. 115 sesim, melik men sesim var ya mı? Ya. Hava yaşlı diyor bağışlarım bası. Tereşoy bizim birinci oçur düzeltme zatlamız ne kemçiliklerimiz var biliyor musun? Öz ara düşünüşmeklik ya yeter yetmezçilik bu gelip duran bizim başımıza gelen kıyınçılıklar. Ahrizadın göz başı ne mi bolup duruyor? Yani her birimiz dilimizi çoluyarsa men kömek ettim, men adam ettim, men pul verdim, men näme ettim diye. Fikret görün. Bu düşünce şu nämeden gözel ya? Bizim gözeler yazadımız var mı? Birinin gözeler yalar siyasi parçalarımız var mı bizim hareket eden yurdun içinde ya bilyen var mı? Berde hidratalı yerzek diyem näme? Zayaf kurudum hidratalı näme kurumuz var orada. Diğer bağışlarsa devam ettilersin. Yurtda da internet probleması, Batayda da internet probleması ne edip düzedip bolur ka şu internet problemasını diye. Yurdun içinde. Doğru deydin var şu internet probleması diyende internet düzeden öğrenmiyor kavr nemeleri blog alıyorlar kavr devletler biliyor musun? Şimdi özüm melik var en ay görüyordum ne için bizde internet go işleyen okka deyip var Türkmenistan'a gelen atımız Line, Imo, Mobil bit ulanıyorduk. Olunum kan çaltı işleyen oktu.
Şol öňden gelýär kısıtlama şonu bilýärmi, ýasaklama, gadagan etmek we internetin güýjüni peseltmeklik. Olmasa biziňkiler ýaryp çykýar her ýerden böküp çykýar. Garaşmadyk ýerinden maşinlik görkezýär. İnternet meselede men sana bir zat diýeýin da şuýda. Eger de bileňmi näme üçin munyň ýaly diýe interneti adamlar Google'a, YouTube'a, Instagram şunun ýaly zatlara girip gözüniň öňündeki perde açylmasyn diýip internet ýawaşlanýar bileňmi? Odan bileňmi gözüň internetden alyş tutaýdy. Men de gidip kızıl uruş gidip duran Suriýada. Men de buruş bolan wagt internet bardy. Talibanlar Afganistan aldy bak. Şolarda da internet ýaryp duran ol gözüň eter. Şu döwletlerde ýaryp duran. Bizinki ýaly men diýen baý döwletde internet mesele giýje gündüz problema. Adamlar internet kullanmagy goýmaýar. Sebäp diýdim watan haklydyr. Internetiň bar ýerinde ösüş bar bilýärmi? Adamlar bar, o bir adam agyna ögelip bar, o ýerde durmaýarlar. Gönül demek gitýärler da bilýärmi? Internetiň bar ýerinde, iwal internetiň bar ýerinde demokratiýa bardyr. Nägilem bolandy? Biziňki ýaly iň soňky stepenäki bar, diktatorstwa ýok. Şonun üçin olar internetin arasında intellektor bu işte bolýardy. Adamlar akly onsoň onýarlyk zatlarda hökümetler bar, göz aýlap durýarlar onsoň. No, umuman şeydir. Mälik men bir zat aýdyn da, şu bizler ählirat içimizden isleýär. Adalaty, kanuny, hak hukumuny içimizden isleýär, ýani içimizden doğa dile edip goýulaydyr diýärse, o adamlarymyz şolary ýaly umytsız yüze çıkıp söz sözläp bilen o. Yüze çıkıp bir gidip barýanam bolsa hakyn soramana, bir zat talap etmene, mesela maýdaly suw ýok, mellekliňde hasyl ýok. Buğdoýdan gürrüň edeliňmi potrotlar. Un ýok. Uğraş ýerde kinoko bardyr. Kiret görýärmi, taýhanlarda höwes ýok poturdy seretmeni. Palta, buğdoýa seretmeni, ýa suwlar, bu irimişler barda, halkda höwes ýok. Burada pikir etip görýäňizmi? Taýhan gidýär ýerden, akşam gelýär öýüne malyny bakyp otun ýygyp. Ol adama syýasy hereket eder, syýasatda bir düşünür ýaly onda bir mümkinçiligim ýok, höwesem ýok. Sebäbi geljek umydym ýok. Eger biziň adamlarymyz her birimiz öýümizde jaň edip, dostlarymyz bilen gurulşymyzda şu bolýan hadisalar sebäbi gowmaýardyň diýsen gowu diýär. Näle iş üçin gidip gowmy diýsen, işin gücün gowum diýse, ey birazajyk bergin, ma şonu üstem, menem Türkiýe baryp bilsem ýollar açyldy, Türkiýe barjak diýär. Fikret görýärmi şu zatlar barda? Niýeden gelip çykýar bu zatlar? Her biriniň Türkiýe gelesiň diýär. Höwes ýok ýurdu içinde. Türkler var bir şeyde söz vardır. Ay bolýaly da diýip diýenler şolaryň. Türkler var şu Türkmeniň ýaly iň bolmaýanlarda bolýaly diýenler. Bilýärmi? Iň bolmaýanlarda bolýaly diýip besirip goýýarlar. Ve bitmejegini bilýärmi ýa sen aýtsyň ýa hakykatdan hem dugukdan aşarmy? Tak, watan haklydyr. Sen wara çykardan bolýarmy? Hedret aly geljek bolýar. Tamam men çıktım. Ýaxşy, sag bolun. Sağda bolsun. Tak, gelen Hedret aly. Gepleşeli. Salaman. Waalaikumsalam salaman. Olma ulanlar. Otmaýardylar, näýärdiler. Huda şükür olmadymyz. Oda Allaha şükür bizem bar otyr. Ay şuma diýen görüňlerinde oturup aglyjak bolýanda näme derdiňiz da ulanlar beýle? Derdimiz biziň hökümetde bar. Ýani birek hök aramyzda däldi, birazjyk şol biresirden adamlara derdimiz bar, sorumyz bar. Ha. Netije barmyň maýdanda? Netije sesimiz eşitilmeýän olaýmasa ýa bilemokda, netijeler bararmy kadiwe pikir edýärse, gara bazarymyzda diýilen bir zatda arzanlap durmuşyna diýe dollarlar. Ýagny sen daşar ýurtda işleýärmi? Aha. Dollar aly uradýarmy ýa? Awa. Bankda böldürýärmi ýa gara bazarda böldürip mana döwürýärmi ony? Şu gara bazarda döwürýärdir öýdýär. Mana da näçe mana döwürýärler ony? Soram bermek mene. Gara bazar, onu bankda zatda gara bazarda dollar mana döwürmek bolanok diýerler. Bolýarmy ka asletinde ruhsat berilýärmi ka?
Ne TikTok'ta görýän bol bagsaň ýalňyz düşünmän onu bugüne berde videoda aýyde bizim hökümetimiz beýle aňyry plan etdi, näme etdi, 3 günden soň ýene aglar video çekýärler, ejem alypdyrlar, o da onu alypdyrlar zat diýip. Senikinem şey derlermi kayındı, senin siyasi pikirin aytmana geldin da bizim aramıza. Pikirim ben söyledi, Hudaý söýdürdümden men begen ýa men hiç nerede yerim ýoksa yol açılsın, ýapylsın, doldur, galsın, kalta bardyn hiç bildirenok. Yo, doğru işin şu. Sen kızıklanmayanlığın sebebi näme? Şu zatları kızıklanmayanlığın sebebi näme? Olarda günah yok. Yol yapıldı diye video çekýän näme aşana Hudaý da qal, näçe adam el oturuşma Türkmenistan'da. Şonu wagtyna yapan boldy, yapmadyk bolsa dünýäden mi? Şuňa öyle oturma, dur mälik, dur doguncu mälik, durma. Yo, adam el oturdy Arap. Adam el oturdy Arap şu wa Türkmenistan'da. Adam el oturmy Türkmenistan'da şu. Sen näme mi? Telefon ana iş öýde modat ýokmy habarlaşaň, ýokmy? Ýok. Sen şu wada aýtdyň ha, Türkmenistan'da adam el oturdy diýdin. Sen jogap berjekmen de bu söýdüň sen. Kim ölüpdir Türkmenistan'da? Adam el Türkmenistan'da. Ha bilen okma ne? Yo mekşua seni Türkmenistan'da adam ölýän. Ha şeýe diýerler wagtda kergide adam. Yo şeýe diýme sen diýdiň ha şu wa sen kimsen? Haçan aýtdylar on Türkmenistan'da adam ölýär diýip. Men telefonu ses kırsa dedin men kulakım çık ya. Yo çıkkan da sen şu Türkmenistan'da adam ölýär karona wa diýjek bolýarmy sen? Indi sen şuma dakika ettirip ýüzüm. Men mesele ýok ene men ba. Sen men öz ýurdumdan hemmek istenen bar zamen. Sen maňa gerek, sen hökümete gerek. Sen maňa gerek, sen hökümete gerek. Sen hökümet kızıklandırın diýäňa. Dolar galsın, azalsın, ýapylsın, meni hökümet kızıklandırın diýäňa. Sen hökümet seni eklep saklada, sana okuw berdi, bilim berdi. Sen kimin esasında yurttaşyna çykdyň? Ha? Ona sen hökümet gerek boldy bugün sana. Hökümet gerek boldy ha? Sen suud etmenin nerede adyňmy, sen men nerede adyňmy suud eder, dogan hökümet näme ol, kim? Ilk hökümetiň nämedigini bilýärmi? Kim hökümet, kim? Sen nerede bolmasaň näçe efir etýän, näçe efir etýän, näçe TikTok'ta video çekýän. Ay, hiç boljak sen bar git onda DJB-ga sora wer, DJB-ga sen näme üçin aýdym aýtýandy? Sen näme üçin çykyş etýäňdy ýa? Gözel şagulýy, ay sen näme üçin goş kokýan telewizor dedi. Seret dostum burada aydın, bilýän düşünýän mawsumlygyň bolýany götüň tüýrük bolsa berde video çeken peýda ýok. Bu näme üçin beýdi onda bu gözel şagulýyň götü çüýrük boldy, bu bagşylygyň götü çüýrük boldy. O dogon isleýän adam artist bolar diňle. Sen haýsy asyrda ýaşaýan? Oğlum götü çüýrük boldy, olaryň video çeker teň galy. Olar çekenok video. Ay olar götü çüýrük boldy bolan şu. Näme video gödüňiz? Näme video gödüňiz tutýan sen? Belki biz oturjakdyr. Ene bu hökümete karşı gidip oturamaz. Ana indi bunun işini görýärler indi bunu bilýän sen habaryň var mı? Näme dedi oturuy? Ay dogan biz senin bilen köprüde gezemiz o sen o aman burada köç hemen burada sen näme de otun bu taraf çıkıp. Biz öýlere gurulmy de oturýar. Burada da denmen size. O düşün. Günne efir atsaňyz biziň ýurdumyz, biziň hökümetimiz näme dönök, eýle dönök, beýle dönök. Ben ýene bir sapar aýdym, götüň çüýrük bolsa hökümetde günah ýok. Ona şu götüň çüýrüdip sen efire çykyp sen näme dip ben o sen haýsy asyrda ýaşap sen men düşünem okdaňa. Sen Türk düşýänsiň, menem Türk düşýän. Näme düşýän? Ýurdum başyna çykman. Näme Türk düşýän sen? Men keypini işleyen näme boldy? İşleyen. Bizim keyfine çıkışyken efirde. Adam keyfine çıkışyken. Sen adam edip şuta uğradan kim? Sen adam edip adam eden ödü yurdun değil mi sen? O biz näme diýdik ýurdadyr, mäl bir muçuk bu dogunjumyz. Näme diýär? Seni gün berikler $300 aýlyk alyp biziň döwletimiz eýle, biziň ýolumyz atyranyk. Awa biz eýle boldy, beýle boldy. Kime o sana boldymy? Adam zaten candan mı pulundan diýerler. Senin uğratýan dollaryň var, bankda böldürip bersen bil bolup saýrajaň billi da men sana söz berýän. Ýok. Bu gidişine gitsen sana söz berýän. Senin uğratýan dollarlaryň
ara wazarynda däsen bankynda mana da urtdyr sana ol. Ertirem sen Türkmenistanda soraga çekiljeksin. Hökümeten garala otun sen şu var. Sen kim bilen ne otun sen? Kimdir ne ettin sen bu taýyp gelip? Sen halkyň derdini mi düşünýän? Kim sana ruhsat berdi halk bilen beýle urlaşmagyna? Haýsy bir sen kim? Sen nememizi be TikTok'dan satın aldın mı ya efir? Satın aldın mı? Ya götüne sana burada bağ mı sen? Onda senin bizim efirimizi satın aldın mı gelip bäze bize diktawa ederin ýary? Ha? Vatandaş vallahi koyun. Samuel Medel gayret edin. Efir paylaşın. Yok, gerek dostum. Sen adam eden kim sen adam eden döwletiň däl mi sen? Bana sen men gelecek adır. Men aýdyp berjek. Ya gel. Bir yerde içeri gidem. Geliver arkadaş. Da dongdum diýerer. Şulay dostum. Ne dost biziň aýdýan? Adyň näme sen dost? Men adym Merk berdi, ýöne Merk diýär, ýanyny duýulmaýar. Demede sen düşünjäň başgadyr, men düşünjäň başgadyr. Mene Hudaýa şükür döwletimden hem ýurdumdan hem ejemden hem ýene başgatyndan hem Hudaýa şükür gül ýa nerda ýerim ýok. Meni zorla uratmadylar berk, öwedüm aýtdym. Aha. Ýöne TikTok girýän janyň ýa-da biziň ýurdumyz eýle bollana beýdipdirler, ýol atynoklar, nämeden oklar, şulaň der düşünem aňyr gapyryşyp bar ýa bilýärmi? Ýöne men düşünjäm şo bilemok, siziň düşünjäňiz näde? Men ýöne ýalňyz surlýanym bolsa men özüm dogry hasap edýän ýöne. Siziň düşünjäňiz näde onu men bilemok. Ederet Ali, salamu aleykum, Mahmut Medalar. Olmam. Şimdi bizim ne aile yerimizden ma ne aile değerli yerimizden ma yönü ne aile yerimiz aytmak bizim hukukumuz badır şeyle mi? Anlamcan tere hukuk sen ki men hiç darsam yok men mesele yok yönetenişi ünne aydan yani hukukundan tek netice yok. Öyle netice almak için ne etmeli onu sen aydın onu sen barda Men on sana maslahat berip bermen diýene sen düşünjäň başga men düşünjäň başga. Öyle sen aýdanda da netije ýok. Öyle barda tankit edýän yerine yok. Na şonu şeýtmeli, beýtmeli maslahat bermeli. Yok, onu beýtmeli, oturmaly. Soň yerine öz pikiriňi goşmalysyň, ama mysal üçin biziňki bolýan netijesiz diýelik. Boş diýelik. Aslında bir netije barda aýtdyň. Menki netije bolsa aýdan mene menki netije. Täsirden men Hudaýa şükür hem badatna razy. Aňyry meselede razy. Täsirden bir hiç unstak dorla urudan o ödümüz gaýtdyk da maýagymyz bilen. Ya dorla urudylmady. Yo, men Hezret al pikirlenip görmedim muna. Mundan niyaz soň döwürlerini alal mysal üçin. Ana şo wagtlar adamlar bol mele bara gün gözeran aýlaýardylar. Häzirki wagtda bolýan ýurdun mara 50 der 60 götürüm mara ýurdun daşyna geçip bolýan bir nivazmyşýa bir hirekden bir pikirlenip gördüm şo arada. Evet. Bizim vardım ya. Anladım. Mälik adam. Näle? Atymlar mol men ýene bir tapara aýdýar. Men aňarda hiç mesele ýok. Mesele ýok. Bizim Dur. Mesele yok. Nerede hiç Mesele yok mu ne sen için? Men düşünäwam mysal üçin maňa girýän zat ýok. Baram bolsa 80 manat, 90 manat bahalar. TikTok'ta da paylaştık. Men şu Türkmen kanalımda da var. Almalar 66 manat, 70 manat, 80 manat. Dolar hasan olsun 20 dolar bolýar. 10 dolar 30 manat seret. 10 dolarym 30 manat, 20 dolarym 70 manat bolýar. Indi sen 1 kilo almany 70 manat berip alýan bolsa, mesele ýok bolýam sen üçin. Men üçin mesele ýok. Seredonla ol uno oturup almamyz mesele ýa. O no oturup çilim almaklarym, ursu çilim almaklarym, ýa almaklarym ol mesele däl, ol atlar sen üçin. Aptekde doğru adamlar German alýarlar gymmat. Çilim alyp bilen ok çekme. Men 27 ýaşymda çilim üçin näse men çilim alam. Çilim çekmem. Näme ýaşda senin atpaň mysal üçin atpaň var diýerler. 50 ýaşyna gelipdirdi annem goýup bilen o kawo näme etmeli mahorto diýip ýa ol ýaprakdan ýasalan düzümünde nämeleriň bardygy belli bolmadyk bir
halk dilinde mehriwan diýerler oňa. Mahorka mehriwan diýerler. Oňa adam oýdular. Mehriwan çekmelmiş olar. Oň düdümünde näme diýip beldiler. O zatlar hökümet kontrol etmeli o zatlary. Adamlaryň sağlyklaryna seretmeli oň borçy däm ol. Senki dogurdur diýer, sen düşünjäň başga ýankine, bu oglaryň düşünjesi başga, men düşünjem başga. Men düşünjem aňyrda Hudaýa şükür. Ýaşatyny arkadagy maňa ýaşatyny watanyň baş işlat diýip bilemok. Kim zorlap goýýar, sen zorlap goýulmamy, men zorlap goýulmamy? Ýok, özümiz gaýtdyk. Ýaşatyny arkadagy agamzat. Men zorlap. Telefonyň ýüzünde dur suratdy. Bolýa. Men zorlap gaýtdym. Hederet näme üçin diýsen men 5000 manatlyk aýlygym taşak gaýtdym. Yani gaýtaýarsyn şeýdi. Yani diňe arkadaga çok rahat. Şeýle şul adamlaryň ha görsüňiz ýaly şul inelçi oturup 1 saat, 2 saat, 3 saat gepleşip şuň aňyny düşünjesini açdan düşünýär. Belkem tagam düşünýärde daşa rutda ýaşap kelleti gulpyň içindäkilerine ýa-ni masal şekil adaky. Ýa-ni şekilläki oglanjyk kelleti daşa rutda ýaşasa-da kelleti gulpyň içinde durşaň. Şol manipulasiýasyny da bilýärmi? Propaganda. Alo. Alo. Ne bir ýa-ni 2 ýyl bäri maşgalalarymyz görübilem dok, ýene de mesele ýok diýip görülýär. Kim näme görülýär o mesele ýok diýip. Bir killäň işlese maşgalalar daga otyr o iňwerkisi. Giden maşgalalar daga otyr. Biziň özümiz bunda näçe gedek töwüşýär buýdaky bilen. Gaýrat ediň diýip olar depressiýa. Stresiň içinde. Istilem dedim. Ýene de görülýär. Ana ýang diýeriş ýokma gelen okma? Diýeriş her görüýün. Ha ýok ende. Diýeriş. Şoň bilen bir guruluşak azmy batda. Näme gurulýar ol ertir? Hökümete çykjak, Türkmenistana çykjak diýär, dolary hökümete etdirişmeder. Näme zatlar gurulýar samahlýar? Yo näme ýalňyş bir zatlar diýdim, näme diýjek? Oy, ýalňyş bir zatlar diýdi. Şoň üçin şoňa diňe pretenziyamyz bar biziň. Näme gurulýar ol sen? Bir zat aýtsan, iminde näme diýýärmişdik ha? Iminde ýalňyşlyklady ertir hökümete näme aýdar men jaň ederin dolary alyp etişdirne seretseň zat ýanka ugrajat edip gurulýar. Yo ugrajat edin oy. Başka mani ha? Yok, ol wara. Teret ol wara. Diýdi, efir görüp otursa diýmese biz oňa zat diýmerse. Teret user ol näme diýsene, bir zady o döýüňe was ötmede kelek diýip bir minutçuk ýa-da 2 minutçuk ýa-ni hökümeti tarapdaryny hökümetin tarabyny çalýanlar ýalak bolup görüldi dänim birazjyk ýani o diýdiňe was ötmede kelek diýip olaň ýerine geçip ýene olaň özüne ulanyp görkezdi aslan seretden. Görýäňmi sen hökümetden gelýän seni hökümeti esirheläge jazat diýip netijede şonuň ýurdun içinde adamlar ölýär diýerler. İnsana şeýdem janyny ýakýarmy manysynda diýdiler. Sen hem şu janyny ýakmadyk bolmaly gelipsiň işte. Yo, şoň janyny ýakmadyk ýerdiňe şol bolmaý bir kili manysyz gurulýar. Balygyň ýemeni oňra efirde näme gurulameligini bilen o. Yani yok. Şeýle araňda gelşen oksyň näme samsyk nirden çykan bir zat bolýar. Hep pastaýan manysyz zatlar eline de ruşkalan bolýarmy näme bir dalba ýokmy ýerýär. Diýme dostum, her kimiň öz mertebesini görä alyň. Yani olanyň aktivistlik edýän işkendir, onu diýme. Ay bilemem, son gurulýan zatlara agyr gelýär o siziň kädäl bolun. Dere sen gowy düşünürýän, aýtýan manysyny, näme üçin esasyny, emme zatlar düşünürýän, şo taýda rezultatyny ýüze çykarýan. Olwa näme gurulýan? Men o harp ýaly aňyzna banoşya, baňyzna nagoşya, agzyna näme gelse gurulýan, agym gelse, garada gelse, goldan gelse diýär. Yo, onun hepsi sizin guruluşunuz biraz medeniyetli, biraz tema göre gurulayan bir adamın karşılayanızda normal karşılayanız, normalini uğradıyanız efirde. O bolsa onu buluştur ya bir hili gelin katı jetski gurulun rediye. Vapşe ağın düşüncesi ötmedi onu efire daha da çıkarıp oturmam biraz tecrübe adam.
Aň düşünje tarapdan wara başgarak bolup biler, ýöne wara tarapy belli şoň. Yo, Haýsy taraplar belli. tarapy bellidir de o tarapyny bile gurulap bilen ol. Haýsy tarapda bolanda da şo tarapyny gurulap bilen ol, goşuly bilen ol, size giri bilen ol. Sizin afterçeýdiňizi gaçyrýar, o gapdallanan size afterçeýdiňizi galdyrar, o afterçeýdiňizi gaçyrýar. Eme şonu aýtsak bolýar. Men eli işden dedim hatyr üçin aýdym. Moklay dostum ona ýöne näýle bolanda. Mehman, şeýle bir zat bar. Yani Seni näme TikTok satyn aldyňmy diýdi bolun bolam aýtda, sen näme onu satyn aldyňmy gelip de şey diýen diýdi. Yani o dediň o wagt etmese gereken ulanlar biradik. Sen onu düşünmedin. Özü ýalak bolly. Bilem ki wagt diýýär. Näme ýöne ýaman wagt ýursuňuz? Nirden ýal prezident bar? Nirden ýal arkada bar? Oň arkada titulunu berip gören başga prezident barmy? Ýok. O atın üstünde o kategori bilen prezident barmy? Ýok. Aýdym aýdyp bilýän prezident barmy? Ýok. Bir giden talantly prezidentimiz bar. Näme üçin ýaman wagt ýursuňuz? Bizem bu karşı tarapy geçip durýar ki wagt. Ol birazcık onun öz diýen işiniň ýalňyşdygyny düşündirmek üçin edilýär o. Yani näme diýilýär? Türkçede şoňa sempati, empati diýilýär, empati ýapylýar, empati ýapýar, opşuman özüni ýerine goýup görkezýär birazcık. Yani düşünseňiz birazcık şo manyda diýdi olaňa. Yani sen hökümete garşy gidýän seni ýetir basýar diýip, sen hem geldiň biziň efirimize, indi sen hem hökümete ýetirkün helak etmek mümkin, sen hem kösemek mümkin manysynda. Ya birazcık aýdana o da sen gelip bize nämämizi şu hakykatdan bu efirlere gatnaşanlara da tarýady başda indi hökümet ýa-da diýil. Indi ýa-da hökümet hakykatdan täpdiň men özüm lişne Nursultan Jigimiziň efiriniň atanyny Nur Muhammed Anlaýt diýip efirim şu Türkmençilik kanalym Nur Muhammed Anlaýt'a urip komentar ýazdym men. Berekella Nursultan dowam et dowruňa diýen hak aýdýan zat ýazdymy netde kunagamy çağırdylar aňarda. Yani pikir edip görsen efire tıkıp bir zat diýsen araçym bolu. Odan ne diýen Seret onu. Neme moderatorlar bereket tapyňy bar, beýip atar oturmaňdyr. Adamlar tertibi saklan, gaýrat edin okuwçylar. Tertibi saklan ýa paýş söz bilen adamlaryň mertebesini düşürmän gaýrat edin. Ay diýär ýa-ki bir zat diýjek, ýa-ki gidene bara. Dinle oturan olsa, sol soňuňy kuat wagt geldi kakras. Näme diýdi, siz diýdi şuna gurulýaňyz diýdi, türküne maýana ýaňardy, planymyzy basyp dur näme depdir diýip maýlaýaňyz diýdi. Ay jannawan, şolaryň şonu etmegiň özü ýalňyçlyk. Yani olar bir kanun ýa-da diýýär şonu. Bolmanan biz diýär, biz diýmeli, bizim borjumyz. Ýöne Türkmenistanyň hukugy ýok. 16-18 ýaşdan ýokardaky biriniň eden iş üçin ýene birini çağırıp kötemellik kanuny ýok. Şoň üçin biz çykyp ýene Türkmenistanyň hukugyny näme, hukuk bodýanlygyny, adalet bodýanlygyny çykyp aýdýar. Toby etmesin diýip aýdýar. Gördüňizden biziň praw, biziň aýdyşymyz ýaly şo hökümet. Şol berde men gurlanym üçin aňarda baryp men ejeme kakama ýene bir nazar bermeler diýip aýdýar. Şoň kanun podýanlygynyň özü ýa-ni biziň aýdýanlarymyzyň prawdygyny, dogrulygyny görkezýär diýip aýdýar. Ýa-ni Kreliýada aýan aňarda diýär, ene planym kötäpdir diýip aglaýaňyz diýär. Aýdýany ol etmesin, oňa etmäk kim hukuk berdi, kanuna beren ok, Türkmenistan hökümet bolsun, prezident bolsun sana hukuk berilen ok, kanundan çykmaly sen. Bize gedek gelse kanundan çykýarlar. Biz kanunu çıksam, ana kanundan çıktınız, prezidentin mertebesini yetdiniz. Biz prezidentin mertebesini yetsek bir kanun podyan olsak, olur günne unaşa 20 tane kanun pod oturlar. Günne unaşa. Oňa näme üçin dat diýen o? Hiç kim diýen o. Dowam etse ne bar men bir çyljakdan bolmady. Bolýa, mesele. Diýenleri düşünükli bolan bara. Bolýa men bir kanun podyan. O taýda bir 20 tane podyan ara gepleň dok, özüňizem adaletden gurun edýäňiz, ýa-da demokratiýadan gurun edýäňiz. Men käýbilen opşe düşünemek bara. Deňlik boda deňlik, pajalysta bize diýýäňizmi? Olary da diýin, hökümete de diýin. Ina Türkiýeň eýlekisi beýlekisi. Diýin gardaşym, biz bir kanun podýanlygymyzy, ana bular kanun podýarlar, bular näme etýärler diýip bilýäňiz. Prezidentiň mertebesini etýär. Prezidentiň mertebesini etmek ýeke jamatdan podýar.
Kozaycak oram olur yürüm tansa 136 madan 36 136 poz ýabylar. Ondan bir de bir sanak madan köp görýäňizmi? Sen olar ýaly kanuny poz ýanlaryň garşysyna gidýän bolsaň o taýda bir 136 136 poz gotyr. Oňa näme üçin giden ok? Oňa näme üçin görüşeňiz ok? Adalat kardeşim bize paýyň berýänmi? Olary da ber onda. Berbilen okmy? Onda namartlygyny görkezýär. Yine de gelýärler daýan ha näme iş başardyňyz? Näme netije bermeýän bolsa biziň ulmanyna näme diýer? Şol urda ölüp gider. Garynja kararynja göreýäs şol urda iň bolma. Ütgösün diýär bir zatlar. Bolun ne howat etdiýär. Beştir biziň şunymyza geldi. Kösençlikler. Ha men 1,5 milyon makalama gidibilenmok. Maňa bir köpüň mydykly däl, ýekide pulum mydykly däl, eklenjek mydykly däl maňa. Eklenjini aslında nirine sokkan şoňa soksun. Men maskalamyň ýanyna gazanjak. Men şu taýda gazanjak. Hani açdylarmy ýoly? Men 3 ýerde garda ýazdym. Dubayda 2 gedek, Türkiýede 1 gedek. Akiden oklar, 5 mat bermeseň akitmeýän hemmämizden bilýär. Hemmämizden bilýär watandaşlar. Ondan men näme etmeli? Demowat bolmuş ondan soňam. Men näme üçin $500 gazanyp 6 ay gazanamam $3,000 berip şeýdik gitmeli ay wapşeda. Näme üçin ayda 5 reýs munuň hepde 5 reýs 10 reýs edip bilýän hökümet inni ayda 1 reýs edip halk kösäp otyr. Estin reýsden sanyny köpetsin. Uçawy ýokmy, samolyot ýokmy? Kän samolyotlary klatlara dıkıp koydular. Gatnasyn näkitsin watandaşlary. Ama goklaşan soňa ekçekden otyrlar bular. Goklaşmakan ni dediňiz? Bular arşyk goklaşyp ekranyň bir başlataňa gel awtobusyňa matdyny ýazyp geçip berer. Minjekmi samolyotda akidi berer. Onuň pok işleýäňizmi goklaşmak sesini çykaraňyz. Yo ayda bir sapar insap ýaşa ayda bir sapar 100 miňlerçe türkmen bar. Ha şuň bir illeşimiz İzmirden ýogalypdyr 51 ýaşynda koronavirusdan. Haýsyňyzyň habaryňyz bar. Näçe adamyň habary bar şondan? Samolyotyň salyarkasy ýok diýe. Şoňda aýyn bar kerosinem özümizden önýär watandaşlar. Şoň kerosinam daşy import edilen ok. Şoňa berse bir löýçü alyp berýär şoňa. Kerosinem özümizden. Ya. Ana saneriya tozun pahir. Eline yaşındaky bir ýaşly koronavirusdan ýoguldy gitdi ha. Türkiýede jaýlaýarlar diýe. Öňe maňa gelen informasiýa söýle. Yani kim ýaşly ady näme bilemok ýöne ýa-da şunu ýaly bolupdyr. 100 miňlerçe türkmen bar bolmanam. Günde biri ýok. Haýkymyz näçemiz habarymyz bar bu zatlardan. Hiçbirimiň hem habarymyz ýok. Ya şol adamlar sizin eneňiz ataňyz ýaşyndaky adamlar biziň her birimizin postlarymyz tutaydy. Şolary ýogurtdyr. Näme edip bilýär? Diň oturup agla bilýär. Bolmolsa şeýle mi watandaşlar şoň? Bolmolsa beýle däl. Hoş geldin Gülşah. Olasıkta iş döýtden. Watan üçin alaýyn. Tak, başga Nime beýleki zaproturadan sizem maralaryn sağdym onu kork edýär watan nime. Alo, salam aleykum. Namal watan işte. Satan var diýär, 17-sine var diýdiler, bir daha diýdiler o şolay 17 mi 10 ýaşda mi? Vatandaşlar şut mälik bolmaýan. Salam watan üçin bolmaýady. Karada bir marly ýaşlymyz 50 ýaşynda go adamdy diýär. Ana, seni Ankara'dakini eşittim, ben İzmir'dakini eşittim, gördüğünüz hem vatandaşlar, günlü adamlar yok, dur. Reisler haftada 5 gün, 5-6 reis değil, her gün 5 reis var normalde, Türkiye, Türkmenistan. 5 ay yok, vadım kadiyan. 5 reis. Türk'ün reisi normal Türkmenistan'ınki 5, 4'tü. 5. Türk hava linyasıdı. Ben alan biletlerimi biliyorum.
Her gün. Ya. Bir de şöyle tımı deli var. Şonu bir zada gelsene sen tımı deli. Sana razgovor var. Sen çerjevde Blatnoyların içinde ösüp ava Çapayev'den öldük ya İzmir'de diye. maksadın efirinde paşada oturantın gelsene beri. 2 dakika erkek olsan. Ya Mehmet Gülyal diyenler var Allah size ınsaf versin ey. Allah size var ha. Allah can şu halkın göz yaş tutsun sizi. Eğer Mehmet Gülyal gene de şol e, gözlü kör bolsaňyz da gözlü kör diýil ya da bular. Gözü var ýöne kör. Şol ýer gözlü kör bolsaňyz var ha. Halkyň göz ýaş tutsun sizi var. Allah can siziň başyňyzda da şol ýer kösünçlikler ýeneler bir getirsin de aklyňyz başyňyza aýlansyn var ha. Yamanlyk bilen niýetde aýdamok. Ýöne gözüňiz açylsyn diýip aýdýan. Şondan soň belki gözüňiz açylaýmazmyka? Yani Gülyal arkadaşmy şöhret diýip ýaşaýan telefonda da suraty bar. Gitti brada göçünde ýaşaň olar ýa gowurýan bolsaňyz biri-biriňiz lay. Göçünde gidinde ýaşaň biz Türkmenistanyna, Umulmanyna tanqid edýän oppozisiýa partiýa döresin karşılıklaýyn bir o edýäniň ýalňyş, munyň dogry, munyň ýalňyş diýänçem bolsun ha. Bir sandıklar toğsun götürüm bir sandık kaýdy döwlet görkezdir. Görüňsene bir dünýä kanimetinde saýlawlarynda seredin ha. Kaýdy döwlet, kaýdy dünýä toğsun götürüm saýlawda ses alypdyr. Uşoň öýde ýa diktatorlyk huda edýär ha. O 6 adamdan 3% paýlaşýar. 6 adam. Bir adam 97 alýar. Hi kelläňde sygyjak atmosfer. Men özüm hemen gidip şoňa bermedim. Soňky saýlawda 2017-de. Şoňa berem mokdan da. İşte bilýärmi goşut bu Ya seret şu wara saýlaw bolan bolsa da adalatlyca saýlaw bir oppozisiýon partiýa bolsa bar. Onuň aýagy seçim çykarjak ýa-la. Gitjekde şu partiýanyň içinde wara özüme wezipe saýlajak, şolar bilen bile görüşip, ylgap, şolar bilen görüşip etjek. Şolam ýok da iňler, şolam ýok. Şolam bolsa etme şeydi etjek bolmagy da beýlip internetden etjegem de. Şondan başga bir koýmadylar bize. Hawa özüne sonra näme etmeli onda, näme etmeli netijeleri ýalýan bolan özüne bir gram beýin ýok, jogap berbilen ok. Ber jogap bolýa bilen ki ýalňyş sen dogrusyny aýt, näme etmeliligini biz şonu edelik. Watan şun diýer salsanmamy? Bolýa. Men goşut dogry aýdam, diktatura halky tupoý etse, bir de opozisiýa ýok etse, arapska жизни ýok etse, diktatura güç alar. Yani efire giren tupoylar var ha, suratı benim telefonumda duruyor. Bu düşüşü korrupsiyonerler, bu düşüşü nemeler onlar o. Yani onun da gözünde şu 5-10 maat tutsa gidip bir organizada girip bilse de hani vizatkanın izine düşse yani bolana kafada başka bir şey yok. Yani abrazavani yani düşünce iş boş yani kuttu yok. Biz var halk bol ilki öz aramızda şolary düşünjesi kesliginden aýdýamy ýa-da ýallaklygyndan aýdýamy şolary etmeli watandaşlardan jokdur. Öz aramızda şolardan başlamaly. Biz eger şolardan başlamasak, şolary düzeltmesek, Türkmenistana kim gelse gelaýtyn ýene diktator bolup durýar. Kim gelse gelaýtyn. Şol ýene diktator bolup durýar. Bizim aramızda biri gelse el çarpıp gollap aýagallarjak. Tayin Nurahow komanda, Tayin Nurahow. Salam aleykum abi. Aleyküm salam. Kömek geldim, tiz kömek geldi diýer. Tiz kömek bol geldim abi. Ogatdy. Sana düşünenoklar, näme üçin sana düşünenoklar? Agam bulan düşünmegi gerek, bulan pikir edip hareket etmegi gerek. Yani bu bizde tecrübe geçsinler, bizler urup görsünler, söýüp görsünler, elbette hareket edip görsünler. Haýsynyň dogry ýa näme dogrudygyny bilip birazjyk düşünüp görsünler. Yani adam zada nähilek näme diýerler bilýärmi? Diline çolýarlar. Men kömek etdim, men onu etdim, men bunu etdim diýerler. Emma beni siz bir adamyň janyny halat edip gördüňizmi? Türmäge basyljak, bir güne gitjek, bolýany kömek edip gördüňizmi? Ya narkoman olup maşgalasyny pytyrdyp dargap, iň soňky deminde oturan adama kömek edip gördüňizmi? Edip görmediňiz.
Bir giden kynçylyklar var canım agam kartoşka soğan pomidorun gurrun ne diýerler neçimir adamlar öle oty neçimir adamlar dir yetim galy oty ine bizim enemiz we atamız we biz görüp var bizi doğran adamlar bugünse ertiriyor arabılık gidi oty doğan gardaşlarymyz ýitik gidi oty häzir bizim doğan gardaşlarymyzyň ýüz keşpiyatdan çyk gitdi bular şonuň pikirini etdiler. Düşenften nimedin diýäň. Düşenfde ýa-ma neýse marýar Murat düşenf görgüliň hakykatdan newer na halkyň oglu da şu halkyň oglu şo daýyn. Bir hakyky näl nemetdir hani elimizden gelen iddia şunça ýöne bizde näme diýsen agam bir ara bir kuwes bolsa da hani her kim öz öýündäki bolsun dost bolsun Türkmenistanda kim wa bolsa bir habarlaşyp düşündirip bilsek hiçim bilen o şu öňkülük mukaddy şol öňküdürşüne duýmukady durano hem de gidip oty sebäbi bundan öz dilleri bilen özlerini aýtdyrsak bu ýa-ni bir men Türkmenistan bilen işim ýok diýdi Garawan dollar altın garmasın işim ýok diýdi soňra arkadagy şu dil bilen aýtmakla gerek bize Türkmenistan adam öyle diýip oty gözüňize getirip görene karon ine öz dilleri bilen aýdýarlar Garawadyr diýip özleri aýdýarlar gelip prokuror bolup sonra berýärler bu sen oňa üçin niýdiň sen Türkmenistan adam ölýärmi näme niýde eşitdiň onu da telewizionyda eşitdim da ýok hemme zat gülala bolýar manyda özüni gepletmek hükümetiň ýerine geçip gepledin da Bine ol bara näme diýsene hanu ol bizi hasap edin o hanu o bizi hasap etmen gelýär ýagny birek sile goýmamyz gerek sebäpler häkimlige ýa tora bir barsak näle kiçilip durýar şu taýda öz hakymy derdim üçin orýa da häkimlige derdimiz aýtmany ýa prokuratura derdimiz aýtmany barsak da bizler şu taýda özümiz günäkär ýaly duýýar özümizi pikçide bize öwretmediler şolaň borjy bize seretmeklik ýok men aýjam kiçilip durmadym bir gedek 6-njy günki bolan wakan aýdyn aý bir arşykaýda denip şäher häkimine bardym bolun dejurny aýtdy Senidi kilolar etraf muhalefet gençliğine propiska senidi bizdi kabul edip bilen yok bir şey. Oho men şehirde jaýym bar. Sen näme üçin kabul edip bilen ok? Ay yok senidi bir propiska däl bar gitdi men sen kabul etjek geldi. Näme üçin geldiň de arşka üçin geldim diýdim bolýar. Oy bolýar aljak gelem hawa sedin söýme hawa bolýar häzir men vilayat häkime bar ýalydım. Vilayat häkimligine bardym onda da priyomlugyň 6-njy günde. Bardym Olaryň wagtyla açan ok çay içýärler, güýmenýärler, zat edýärler, daşarda da dowurlar her kim kipdini usup. Aknol kakıp urup başladım, aşak gelmiş, siz haçan başlaýaňyz, saat 9 bolup 10 ýaş gün işle haçan açýaňyz diýip. Ondan açdy. Girdim de şu ýaşyl pasporty görýäňizmi diýdim. Ýaşyl pasport Türkmenistanyň raýaty men diýdim. Senem welayat häkimi diýdim. Sen maňa hyzmat etmäge borçlumy? Hawa. Ben hem şunu dedim sen etmeli velayet bolup etmeli o şäher etmeliler aýdydım. Şäher men kabul etmedi dedim. Ay aslında propistan ay men dedim 10 tane jaýym bar dedim men. Oňa bir wa şäherde 20 tane wa. Etjekkem maňa sen hyzmat dedim. Men istesem bir gün velayetde o da ýaşajak, bir gün şäherde ýaşajak, bir gün o jaýymda ýaşajak, bir gün bu jaýymda ýaşajak. Saňa näme? Sen maňa borçla hyzmat etmeli. Men geldim ardım dinlemeli sen dedim. Men hem ýerde propiska durup ýaşarym mene. Men bir ýerde propiska duran 5 tane jaýym boldy, 5-sinde de ýaşarna diýdim. Ondan kabul et. Diýdim etjeňiz ýa etmejeňiz aýtsaňyz la diýdim gönüme. Hyzmat maňa soragyma jogap berjek, men berjekkem. Dur ýaşalyk ondan dinläp. Şäher kabul etmedi diýdim on. Jaň etdi dänim. Sen kabul etmedin ma o. Bar ýaşaly ýadyr şonu kabul etdi. Bardym ýene ýydım şäheriňke. Hawa ýaşul etjekkem ay gelende diýdi adam ýaly neme däm ey sen diýdim kakoý towar gireňde diýdim dejurny nowat şol sen diýdim garawulaw sen diýdim sen kabul etjek gelime wapşak no sen diýdim saňa öýräp dedim menem diýdim sen näde uladың menem saňa şonu ýaly uladym diýdim neme etjek geldi bu diýdim başarýan otaň diýdim yo bor ha ýaşul ýaly şuň nowat towar girersiň diýip ya bular bilen biraz gürleşmäni öwrenseňiz
Gürleşmäni öwrenseňiz, bular ýaman ýola salyp bolýar, ýaman uly salyp bolýar watandaşlar. Prosta Benim gürleşmäni bir sözüm soňlay. dogumly wara. Hanolam ana mene begen ýa tulema giýjäňiz gündür edip çykda jedip hereket edip söz-sözläp düşündirip otuňyz da ana tulema. Bizlerem şu sirlerden gözel ýaz. Bizem çykyp söz-sözlär, her kim öz pikirini aýdýar. Ýagny aýtmaklyk gerek, maksat söz sözlemeklik gerek. Öň peýdasy ýok bolsa endi öň kasır däl, bu şu wagt kasır. Her bir sözüň deriň elýär, her bir sözüň ok bolup geçecekdir. Her birimiziň derdimiz we arzumyz we çykyn ýüze, çykyn. İsteseňiz arkada aýtyp çykyn, isteseňiz şoň siýasatyny halamok diýip çykyn, öňe çykmaklygyňyz gerek. Maksat, esasy maksat. Indi öňkü döwürde ýaşamanda birazjyk özgürlüň indi. Her bir adam çykyp açyk pikirini aýtsyn. Her bir adam öz görýän zadyny, görýän kynçylyklaryny, çekýän jebirlerini, o kartoşka soganyň görüňi däl. Buğdaýyň tohumy ýetip gitdi. Buğdaý tohumy ekilýän tohumlar bar, ýöretdi. Buğdaý ekmek üçin ýöretdi, tohum edaralary we tohum ýetişdirýän. Paxtaçylyk tohumy, buğdaý tohumy ýetişdirýän. Şolaryň hili ýetip gitdi, hili. Şolaryň hili, şolara berilen fos bir giden zatlar ýetip gitdi. Şu zatdan hakda pikir edip görüň. Seredilen o. Diňe geçen adam özüne seretdiýär. Öz tohum tijine seretdiýär. Birler näme seretdiýär? Şu wada pikir edin, giýjäňiz rahat bolsun, Allah janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Görüşýän çakda bollar. Sagamanja gelin. Bolýar malik. Aha. Ýöne, ana şu zatlar bilen deň derejede men şoň üçin wara, şu Murat Düşen ýaman nemetdim dara. Özüme deňedim da şol olany. Şol men ýaly hakyny gözleýän bolan her ýerde ba häziram Türkmenistanda. Ýöne gynansaňam şolaryň ýylynyň halkyň tiýligi pes bolan üçin bu has öňürekden gitdi da birazjyk ýani ine sonra weresim melýär-de gidip Türkmenistanyň içinde ediň diýär. Türkmenistanyň içinde ediň diýär. Oson Türkmenistanyň içinde edibilemdi derler. Ha onu oturmaly bir şeydi. Türkmenistanyň içinde edibilemdi okta. Oturmaly mı? Bar gitti Türkmenistanyň içinde etdi. Ya onu ettirdiler mi Murat Düşen? Ettirmediler. Oturmaly bir şey olsaydı. Bir mi çıksoň jaňa da? Bolýa häzir soňrak çaňlaşaly, men efirde oturýum. Tamam. Ondan yani bir ýygynyň halk geçişmedi biraz tiýligini, badyny geçişmedi halk. Şoň üçin birazjyk halkyň şoň anlatyjy geçişmedi ýöne men şol başdan gollap başdan da men Dubaýda konsol bolan habarlaşyp gepleşip gördüm. 40 minut 50 minut ýaly gepleşip tanşamda birinji gedekde şeýip oturup gepleşdim. Yani her kim bir zat diýär-de, her kim häzirem şoňa düşünmän oturan agentlik oturan aktivistlerden amma hojaň on sen gorkok bolsaň, sen şonu edilmeýän bolsaň, onuň agentligime hakyň bar. Ay nirde on ýaly hedirlik Türkmenistan et. Ay ol dälilik etdi adam öldürmedi zato. Öz hakyny konu öldürdi. Ay men nidi kanundan ýörak görjek kan idi, gönüme ýörejek adam diýdi. Ekranlarda görkezjek diýdi edilýän zatlary. Giden goýun videosunu halk gördü soňa. Olar ýaly edip bolýan ekenini halkda bir ruhy galkynma döredi. Şu zatlara düşünen oklar. Men her wagtam diýen o jenaýat geçiripdir ýa özüni zyňypdyr, asypdyr diýenlere diýen. Beýdip göründen şu derejede duranmasaň çykda ýanky düşen funksiýaly görüşdänim bassaňyz indi basaýyn diýip etçeň et ýöne diýen. Görköz diýen. Görköz internetde oý. O özüni asyk ölüp gidýärler ýa-da şol öljek bolýan sesini çykarjak gel. Ölüp gitjek bolýan görüşjek gelen otyrlar. Ay on ýalamyr bolmalyň ha. Ölüp gitjek bolsak ölümiz bir zada ýarasyna ha. Ýarasyna bir zada. Salam alaykum. Ölmek diýenler gelnäkdir. Salam do. Sesim belýärmi? Awa. Nura gowy ýagdaýlaň. Oňa Hudaýa şükür goýmadyňyz armanda. Bar bolun ýanky hidratally diýen şu arkadagym diýär şol hemme zat gülýäli zat diýip. Diňe özüni alad etmeliler. Ýani bir
barym sağa döňse dostum ile estim dostumun gelni şuwa korona otdyr. Ýeke zampul okaly şuwa tanşyksy bilen 25 milyon allyk diýe. Tanşyksy bilen 40 milyon ne apteklerde abisini öz wagty. Beybe. Ondan ne pulýalak bolýaka. Men çoň şun diýdim de dostum şu wagt ýa çoň şun diýdim de halkyň ahy nagy görýärsi sen tutsun ki eşikun akyllanarsyň diýen şonu. Yani oňa ýamanlyk bilen niýetdärlänim. Yani şoňun başyna bir gelsin nänim hökümetden şoňa bir gram bir peýdan ýokdugyny. Ýöne şoňa da mätäç bolanyny bilsin. Mätäç bolup barsyn we şoňam ýüzüne geçen oğlandan bir görüňler. Ey men diýe şu işleri edip görün aktivist bolup bolýar. Doýru nagalaryň biri muňa garşy çykyp ýör. Onu iptal edip ştada da oturup gürleşip iptal edip ala okul şey edip ýör-da. Yani ka gep düşünjek bolup iptal edip onu. Indi iki günlük bir günlüklerde de akyllanıpdyr be. Boltuna şey edip diye akıllanan boltuna diye. Ha näde akyllanýar? Yaman gen gördüm. Bundan o bon näşgün 20 näçe gördü. Bunu akyllan ten gollap ýör diýsem. Ay diye konsolo vardı on ne konsolo mi diye oturlanyala edip jogap berip gördü diye haýyn ne diye döldü diye. Ay, şolar ýalykda biraz kalkamadan wara beýnisini açmaly. Gözetim nimetli yani olanlara Nura men pikirim sol öýüne ötsek bolýanlaryny işledi öýüne ötsek bolýanlar ol şol hökümete gowurunjak bolýarmy näme men de tarap gowy işleýän eýle şo düşünjede hökümetin içinde de biziň edýänlerimiz gollap şu hökümete garşy gidip görün adamlarym käna ýöne daşyndan bildirden bolar. Daşyndan dilinden aýdan bolar. İçinde saklap gezip görürler. Ondan bilsin olarum gözüňe tutsunlar. Pikir etmesinler. Men aktivistler geldim näme etdim diýse şo taýda hemmesi seni gollap çekpäý tuğulymy berekeler dip medallar. Bolýar men çykaraým älik men şonu aýtsakdym şol ýaňy şolar ýaly ýagdaýlar gatkyn şu okşamara. Yani her tagatda näçe adam ölýär diýär ha. Şu näçe unnuna bannysa gepleşen olyn ara. Kelwan ilýän wara. Kelwan ilýän gatyklanyk bolýan oň bir oda şu görüňler ýa. O diýä grese diýä işe salçak diýip bir giden adamdan pul alyp diýä ay gara giden adamyn sokuk gaýdan ýygyna da ýankylar arşykaýat edip tutmaly dilýär onu 2 gün soň 2 gün öňüm gaýdypdyr da Dubaýa çykypdyr Dubaýdan bärik gaýdypdyr. Görýäňde maşenik indi ýygyna barasy gelýär diýär. Barsa diýär türmäge basylmaly bolan şol. Indi barjak indi ýygyna ay men aktivistlere söwdüm men näme etdim diýip özüne neme gözleýär. Haram. Salam. Elbärikden or aktivistlere söwgen bolsaň. Berekella diýip sen bir kanunyň öňünde de jogaň ber diýip. Aýdyň matematik ýöne tiýdirek efirim tamamlajak ýatydım men. Bolýa Nuram. Nomeryň soradym bolýar arat bolmazda. Bolýar ýazatlaryň. Hey, nomer Aydayn Ştaýdan. Aydayn adam Ştaýdan bakka. Yok, ýatmam çykan o, şoňa ýa-ýany ol näsere Ştaýga ýa-da ol çykan o. 552. Zeki no kutkesin. Benim ukungeli vuruyor yemek. Hey, ne çok var mı? 10 oldu. Şu an görünüyor ama nota yazdım ben numaramı onu görünüyor ama tanışır. Yok. Böyle en yazdım görünüyor. Şu an yazdım olmadı ana. 552 598 0980 euro vatandaşlar numar. 552 onun. 598 Aha. 0981 81 men yılım. Awo. Hemen kim Bolýar, onu dinle. bolýar.
Yapacak olan efiri. Yapmak Melik intekrar namazına mı yatıyor? Böyle var kim kurulacaklar şu negatifler arada gurullaşmayın o gayret edin or. Gelecekte Şu içecek temanını yapmak bolun o. Sermen vatandaşlar gayret edin dedim. Bena beydar. Gelecek adını var mı benim bir koşulayın yana. Ne o derne gelin var dernekte cemiyetçilik problemalar çözülün diýersin ha. Yatta vara mümkinçilik gowlaşsa vara Türkmenistana köýsentpörün hozurlukları seni kömek edelim diýerler. Yani edip bilsek totaýyk sende elimiz ýetsin diýen. Yani hökümet eden okmy biz halk bolup edelim. Näme biziň elimiz kim saklaýar? Bir etjek bolamyzy kim bize garşy bolup bilýär ki? Biz neticede halka adamlarda cemiyete peýdaly iş etjek bolýar. Eger iş etjek bolamyza yumjak bolamyza gurjak bolýar burada. Bara bir giden hozurluklar bara hoswaram ýok, genesem ýok. Ondan şol adamlar näme bolýar diýsen soňundan öýkelýärler. Danym cemiyetden öýkelýärler de bara, soň cemiyetde ýanly adamlar bolup geçýärler. Şol atdyň öňüne alyň men pikirimçe. Yarın şunu görenler Yalarda men otaymasak sana ne ya diýip başlaýarlar. Menim kösenemde sen niýerdediň, nämediň? Ana şol wagtynda bir problema döräpdir, cemiyetçilik problemada şonuň başyndan geçipdir, şoňa da hiç kim el uzatmandyr. Ana şolam soňunda başga hilek bolup boýuny örtýär. Neyse. Esasy ina cemiyetçilik maksatlar barda ýöne bir hilek gatnaşyk apese eýleşdir bilen galanlar. Ya gortýarlar, şoňa barmaň ýalar. Bu İstanbul'a var ayın havarlaşacak sen bilen ha. İşte Ankara'dan gideyim niye oturayım? Benim kimliğim da adım yok da nemede oturdum da. Neymiş o için buradan alıp gidiyorlar ha. Yaban şubede oturdum Erzurum'da. Düştün ha? Kimliğim da adım çok. Nemem gelmedi la kimliğim gelmedi olin. Yani düzgünsiz işleyen deyip rabot vizası işletip şey tutup gittiler. Kimlik iptal olun Ankara'dan çıkmak gel. Ha? Kimliğin bara mol ettiler mi? Kimliğim mazi. Täze kimliğim edem randevum badanym çıkmat da wagtynda baram. Doğru. Şonu etdiler. Onun Ankara'dan çıkması dediler. Ayda bir gede göçtäre barmaly. Onun üçin gidip bilemokda İstanbul'a şu ýaýdan otyn oglanlardan ondan sorýan men ýalyk bolan bada İstanbul'da. Yani yok bir de mağarada girdik. Berdak deporsiyonlar görüp pendik taka. İsteyen anam dolar kayttık. Türkmen halkı birleşin. Eyle beyle oldu sözler bilen gelene diyenler nur deyip bir ay olup kalkıp verdi diyorlar. Kaytında var mı sen? Pendik'te la yarada çobaran zagutta kamızda kimliğimden vardı. Tamam çıktık o da şükür hiç değil. Kimliğimde bir aydan gelmedi. Livem dağıt yok. Yurttan çıkmadı. Livem dağıt yok. Kimliğimde boran yaptık. Matematik. Men var liç gamaya Nurağan nomurunu vereyim. Ya vardım da ben. Yani galan var ya şart ya canlı şart ya. Doğru. Yarın vatandaşlar benim mağara cemlemekçi galanın mağara sağlıkta Men atjak wagt bolmagy internetim göterenok ya büdügeler bilemok hayran alyan meraşym. Bolar laýwatyryn. Yarın vatandaşlar hiç demet men biz ýurduňa demesine näýdi? Siýasatyna garşy watanymyza var dil ýetiremiz Hudaýa şükür watanymyza. Yok, watany dil ýetirem, olaram sen. Hem bar bilýän watan Gurban bolar şimdi başka pikirler men biz hiç il watan dönüp nähile atlanırsan da atlanır ýöne bara biz watanymyza ziýanly ýumurma uruş işler bilen meşgullanamyk onuň gözüňde tutun we şolsan efirleri gelecekde de paylaşın efir nesip bolsa erke var öz kanalymda Allah'ım razı merk berdi ýa YouTube kanalymda da paylaşak.
Bizi gollan, bizi bilen alın. İsleteňiz kanala ýazylyň. Yani bu oranın Umuman şeylere, gepleşiklere ma dowam edip durars. Efire gatnaşanlara, efire tomaşa edenlere hemmäňize Allah ýarkasyn, Taňry ýarkasyn. Yarın vatandaşlar görüşýän sakinlik efirlere seni. Oýmuza sağlyk.